Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2023-nji ýylyň 10-njy iýuly Ada Türkmen kanalynyň nowatda gepleşigi. Inha iýleşlerini gödüňiz aýdyň diýmeli boldy. Olala arkadaglyk biz inni arkadagly şäherlem bolduk, arkadagly telekanallam bolduk, arkadagly gazetlem bolduk, hatda arkadagly futbol komandalam bolduk. Bilşiňiz ýaly 29-njy iýuny Gurbanly Berdimuhammedowyň 66 ýaş ýubileyine gabatlanyp Göktepe trawynyň territoriýasyna Gorjow diýilen ýerde Aşgabatdan 30 kilometr çöwregi Günwatar tarapda arkada ady bilen täze bir şäher açyldy. Ondan siziň habaryňyzdan bardyr odalan ýary oglan edilip gelýär. Inha şol täze gurulan arkada şäheriniň merkezine biziň arkadagymyna bagyşlanyp arkadagyny heýkelem dikildi. Ine şu oturan biziň arkadagymyz atyň üstünde otur. Diňe bu ödüne bagyşlanyp heýkel dikilmeýän şäheriň merkezine hatta arkadagymyň söýgüli aty Akana bagyşlanmam ýöritin haşlar ýaly atyň heýkelem dikilipdir. Gurbanly Berdimuhammedowyň ödüne hem şimdi bu şäheriň açylyş tabarasyna gatnaşmady. Ay kiçiwini eden boldymy, ýa-da tapyrlyk eden boldymy, utonan boldymy men adymy açylan şähere gatnaşyp oturmaýyn ýen bolup şo günler alagadan Saudiýa Arabistana haç ziýaratyna giden bolýar ýanyna agty Kerimjan alyp o açylyş tabarasyna Nadir Berdimuhammedow gatnaşdy. Ýene şu taýda baýdak galdyrlyş tabarasy bolup dur. Bu baýdagyň diňiniň beýikligi 115 metr gaty uly baýdak nemesi diňi olam şu taýda şäheriň merkezinden haç taýda şular ýaly şähere geçirilip dur. Şu taýda görýän garynja ýaly görýänden gene şular adamlar şu tabara gatnaşýan. Ine buram baýdak diňi. Indi bu şäheriň aýratyndygy bu diňlerden, bu heýkellerden ýa şäheriň adyndan ýa başga datdamy. Şäheriň esasy tapawdy näme? Bu şäheriň esasy tapawdy şoň akylly şäher diýip adlandyrylmagyna. Ine şular ýaly jaýlar gurulan, intek doly şäher doly gurulup gutarylmadyk. Şol guruluşyň birinji tapgyrynyň tabşyrylşy boldy diýip aglan edildi. 336 tany bina gurulupdyr. Inni ýene de 120den gowrak, ýene de ikinji tapgyrynda 120den gowrak bina gurulmaly edilýär. O barada da häzir gurrun ederiz. Indi bu şäheriň aýratyndygy şol şäheriň akylly şäher diýip adlandyrylmagyna. Näme üçin bu şähere akylly şäher diýilýär? Şu şäherin elektron tehnologiýa tarapyndan doly her bir jaýy, şeň her bir kwartyra şeňde gödäwçilik edilip donandyryljak şäher. Ine şoňam donandyrylyş elektron tehnologiýa arkaly şu şäheriň donandyrylyş punktam merkezi boljak. Ine merkezi hem açylypdyr. Ine şony käbir goňşy ýurtlaryň telekanallarynda da görkezdiler täzeliklerine. Ine şu taýda gurrun berýär. Şu şäheriň elektron tehnologiýasy arkaly nädip dolandyrylýanlygy görýärmi? Şu merkezden elektron dolandyryş merkezinden şol gödäwçilik her bir jaýa gödäwçilik ýoly goýulan. Hemem şoňam şu jaýlara da enjamlar berk edilýän. Ýani akylly şäher diýip adlandyrylmaga munasyp etmek üçin gaty ýokary derejeli kämil elektron enjamlary goturdulan. Hemme taraplaryň, hemme puwdoklara şoň üçin hem buňa ol gaty uly pula çykdyjadyr, on şäher ýa-da oňam çykdyjadyr nemesinden baras gyrasyndan. Inni esasy aýratyndyk biz aýtdyk şu akylly şäher diýen atda diýdik. Inni bu açylyş tabarasyna Türkiýeden hem resmiýetler gelipdir. Türkiýanyň Senagat ministri, Senagat hem tehnologiýa ministri Mehmet Fatih Kajir diýilýär, hem Türkiýanyň Sewda Palatasynyň hem birjasynyň ýolbaşçysy hem gelip Serdar Berdimuhammedow bilen KK'syna Türkiýede öndürilip başlan, ýakynda öndürilip başlan elektrokar ýani tok ady bilen TOGG şu ina Türkiýede ne geçen ýylyň oktýabryndan bäri şular ýaly elektrokarlar öndürilip başlandy. Ine şoňam iki sansyny şu şäheriň açylyşy bilen baglanyşykly sowgat etdiler, getirip ýörüýte ödem renkim ak bolmaly ýörüýte zakat edilipdir. Şolaň Türkmenistan tarapynyň şol zakady boýunça şu taýda makalazy daýdylýar. Şu Türkiýanyň Ozalky Daşary işler ministri Mevlet Çavuşogly şu ýylyň başynda şu barada aýratyna aýtdy, gurrun etdi. Bize Türkmenistan tarapyndan zakat edildi. Biz de diýdi gyzyl renkli maşynda taýyn nur ýemma Türkmenistanyň ak renkli bolmagyny isletdiýem. O da diýdi bizde ýakynda ýörüýte şu zakaty ýerine ýetirerdik.
şu zakatyň ýerine ýetirilip berilýän aýtdy. Indi bu taýda şo serdar bar, şo taýda açylışda barasynda gatnaşanna indi şu jaýlardan şu jaýlara indi yerleşdirilen şo taýda ýaşamaga ýol berilen käbir adamdan öýüne baryp girip gören bolýar. Ýani şu taýda şul oglan kerwen durdugyly isleýän oglan, ýani Türkmenistanyň döwlet istihrahawaniýa kompaniýasynyň spesialisti diýär-de. Şoň öýüne baran bolup şo taýdaky elektron injamlarynyň dolandyryşy bilen gadyklanan bolýar. Olam eline planşetini alyp şo taýda görkezdi. Ýani jaýyň içinde men oturan yerimden meni howa soğudyjyny ventilatoram dolandyryp oturýar, men çıramam şu elimdäki neme bilen ýakýan da diýip ýani yan çıram yan diýende ses bilenem ýakylýan nemelerim bar-da. Ýöne edir o kadra görmedim. Ses bilen beni yaktılar mı ya da yankı elindeki planşeti bilen yaktımy bu sıralary. Ýöne şol akıllı şäher diýilýän şäherlerde indi şonda ýaly sesi reaksiýa bildirip ses boýunça işleýän enjamlar boljak. Türk yankı edil arkada şäherine şolar ýaly boljakmy bolmajakmy o arada maglumat berilmek. Ýöne indi ondan soň ýörite sadaka şähereti gurnolly. Şol arkada şäheriniň geljeginiň abadançylykly bolmagy üçin hawa bir näme bereketli şäher bolmagy üçin ýöriti ýaşullar ýeňnap şolara da nahar baryny berip oturup ýöriti Aşgabat şäheriniň bir mehmanhalarynyň hanalarynyň birinde bular naharlap çöwür galdyrdylar. Indi ýan kaýdyşymyz ýaly bu şäheriň indi birinji tapyrynyň tapşyrylyşy diýdik da, indi ikinji tapyr üçin ýene tender elan edildi. Şo arada da Türkmen döwlet habarlara mene habar agentligem habar berdi. Ine şu arada Kronika Türkmenistan saýtynda da indiki guruljak obyektler arada anyk sanlary bilen maglumat berilen 9 sany şagalar baý gurulmaly, 5 sany mekdep gurulmaly, indiki guruljak nemeler obyektler 36 sany ýanky ýaşaýyş 30 kwartiralyk ýaşaýyş 36 sany 40 kwartiralyk jaý, 24 sany 42 kwartiralyk jaý boljak ýaşaýyş jaý, ondan 14 sany 52 kwartiralyk jaý boljak. Indi şo arada da ädir tender elan edilipdir de, indi şo 18-nji awgustda çenli şo tendere gatnaşan kampaniýalaryň artalary kabul edilýär diýip elan edilipdir. Indi şu gedekki birinji tapyrynda tapşyrylan jaýlaryň sany 336 sany bina diýilip hasaplanýar. Indi bu guruluşy bular näme hasabyna amala aşyrmakçy sebäbi bu proýektiň bahaty 5 milliard dollar hasaplanýar. Deslapky maglumaty görä, Türkmenistan resmi maglumatyna görä. Emma käbir synçylaryň maglumatyna görä, saklaýyşyna görä bu gaty hasam köp çykdy durýan şäher, durjak şäher. Ýöne şoň ene guruluşyk materiallar üçin elektron tehnologiýa esasen elektron tehnologiýasy üçin sarp edilen pullar baradaky maglumaty ýani üns berilýär. Ne şu ýylyň fevral aýynda şu Kronika Türkmenistan saýty Türkmen telewizionyasynda görkezlen maglumatdan ýerite şu taýdan ine Gurbanly Berdi Muhammedow şu şäheriň guruluşyna baha berip prezentasiýa geçirip durka, şu öz ministrleriniň hatabatlaryny dinläp durka, şu taýda ekranyna şol arkada şäheriniň çykdajylary barada maglumat görkezilýär. Indi Kronika Türkmenistan saýtynyň şol redaktorlary, şonu alyp barjylar şu taýdaky maglumatlary uloldup ýakyna seredip şolune ikinji tapyr üçin şu şäheriň guruluşynyň ikinji tapyr üçin ýani şular ikinji tapyr diýip ýazylandyr, ýalygy durandyr. Şoňa ediljek çykdajylary hataplap çykarypdyrlar. Indi birinji tapyr üçin geçen ýylyň fevral geçen ýylda 2020-nji ýylyň fevralynda diňe ýöne guruluşyk materiallar üçin ediljek çykdagyň 1 milliard 466 milyon dollar boljak diýip elan edilipdi. Beýle diýmek 1,5 milliard dollar teoregi diňe ýöne guruluşyk materiallar üçin. Esasy çykdajam şu elektron tehnologiýasyna gidiýär diýilip hasaplanýar. Esasy sebäbi olar gaty çalışyryny gaty kämil elektron tehnologiýasy olam gün motordan alınýar. Inni ikinji tapyr üçin näçe çykda jejiljek. Onam ýan kaýdyşymy ýaly şu Kronika Türkmenistan saýtynyň adminleri şular ýaly ýanky telewizionyada Türkmen telewizionyasynda görkezlen maglumatlary öwrenip olar şu bu taýda görünip durýan ediljek. Manat görünüşinde ikinji tapyrda ediljek çykdajy olam materiallar üçin 4 milyard 356 milyon 632 min manat diýär olam döwlet kursunna ýa-da döwlet kursunda şo hasaplamalaryna görä 1 milyard 296 milyon dollar bolýar. Endi bular şu diňe ýöne guruluşyk materiallar üçin edilen
iki tapborangam çykdyjyny goşup 2 milyard 760 milyon dollar teoregi çıkardılar da hani pulu. Buňa öde diňe ýöne guruluşyk materiallaryna gidýän pul. Guruluşyň öýüdi üçin, o taýda guruluşyk kampaniýalarynyň işi üçin, ondan daşyndan her hili kevşirleşdiriş, kevşirleşi işleri üçin edilen çykdyjylyň hetdi hata elbetde ýokdur. Şoň üçin ol 5 milliardyň 5 milliardda taklanan däldir diýilip hasaplanýar. Inni bu çykdyjylary inniki tapbur üçin ediljek çykdyjylar bular nirden almaly? Türkmenistanyň öýünden şolar ýaly artyp ýatan milyardlarça dolar pul wamy. Indi şoň uruna çykypdyrlar, nädip çykypdyrlar? 8-nji iýulda mene Gurbanly Berdimuhammedow haç ziyaratyndan ýygyna gaýdyp gelip bir maslahat geçirdi. Ýygnak geçirdi. Bu ýygnak näme ýygnagy? Şu taýda şu ýygnakda Türkmenistanyň arkada gady bilen Hayır Sahavat Fondunyň döredilenini aglan edildi. Şoňam şu Hayır Sahavat Fondunyň ilkinji maslagaty geçirildi. Indi Gurbanly Berdimuhammedowyň ýanyna bu taýda hüýjerilip duran bu janýaly bir aýal kim? Şoň boltyry. Şol Hayır Sahavat fondunyň boltyry orta ýaly bolmaly. Şu taýda Çernova diýip berilipdir. Ýöne ýe diýip goýupdyr, ady belli däl. Yelena bolmagy mümkin, Yekaterina bolmagy mümkin. Indi bu taýda näme aglan edilýär? Şu Hayır Sahavat Fondu näme üçin döredilipdir? Bu şäher gurmak üçin döredilipdir diýip elan edilen. Bu taýda aýdylyşyna görä, благотворительный фонд по оказанию помощи нуждающимся в опеке детям diye. Şu diye Hayır Sahavat Fondu diye şol kömege mätäç şagalara, ýagny ýaragsız şagalarym ýa garyp yetim ýetirlere umumyň bu kömege mätäç şagalara kömek bermek üçin döredilen Hayır Sahavat Fondu diýip elan edýärler öýlere. Eni resmi Türkmen döwlet habarlaryndan alanan maglumat şu. Indi seredin on ideýany şol geçirilen maslagatyň barşyna Gurbanly Berdimuhammedow näme diýär? Indi şoňa ýygynjak puluň nirgi talap ediljekdigi barada bu diýär председатель halk maslagaty, ýani Gurbanly Berdimuhammedow halk maslagatynyň başlygy diýär. Из фонда будут выделены деньги на строительство производственных объектов в рамках второй очереди застройки города Arkada diýär. Şu fondyň diýär büdjetinden pulundan diýär indi diýär Arkada şäheriniň diýär guruluşynyň ikinji tapmary üçin zerur bolan şol böyle производственных объектов diýär önümçilik obyektleriniň guruluşy üçin zerur bolan çykdyjylary diýär biz şoň hasabyny şu fondyň hasabyna diýär üpçün ederiz diýär. Eni bu nähili bolýar öýde bir aglan edenlerine çağalar üçin şu kömege mätäç çağalar üçin döredilen fond diýär ýygyndanam İnsan ýygnagyň barşynda da ýa dilinden tapdyr ýa öýüniň gizlemeli zadyny aýdyp goýberýärmi? Ýok diýär biz diýär buň hasabyna diýär şäheriň diýär guruluşynyň ikinji tapgyryny ýa şunna toplanjak puluň hasabyna amala aşarmaly we aýdyp goýberýär. Görýän bu näýili haç ziyaratyndan gelen biziň bu sahabatly hacymynyň edýän zadyna seredin. Hudaýa allajak bolýam, halka allajak bolýam, kimi perişteler allajak bolýam, kimi allajak bolýar? Ýani çağalar üçin döretdik şu fondu diýär, ýani yetim çağalarmy umumyň kömege mätäç çağalar üçin döretdik şu fondu diýär, ýygnak geçirýär. Soňam şu fonddan diýär biz diýär ýani guruluşym diýär maliýeleşdirir diýär. O çağalar nirde? O taýda yetim çağalar ýa kömege mätäç çağalar o şäher nirden orta geldi şäheriň guruluşy? Ol kesin nähil baglanşdyrýar, baglanşdyrjagam bolanok. Günden gün aýdýar. Kömege mätäç şagalar üçin döretdik diýip elan edýär. Ýönetilen gödüňde batyp şoňa toplanan puly biz men adyma döredilen Arkada şäheriniň guruluşynyň ikinji tapgary üçin ulanjak diýär. Ýöne şolar ýaly fondlar adatça nähil maksatlar üçin ulanýar. Bular ýaly fondlar bu täzelik däl, ene bilişiňiz ýaly gün watarda da şeýdi fond döredip beren. Döwlet liderleri ama ýa-ni ene aýdaly Clinton'ň adyna döredilen fond ady bilişiňiz ýaly ýa-ni Hillary Clinton'ň äri Bill Clinton öz döwründe Amerika Birleşen Ştatlarynyň prezidenti boldy, ona şo döwürde de şolaň adyna fond döredildi. Ýa-ni öz aýaly Hillary Clinton bilen Hillary Clinton'ň öz döwründe döwlet sekretary wezipesini işlän aýal olam daşary işler ministriniň wezipesi. Şolar ýaly Amerikan çynowniklarynyň adyna döredilen fondlar ama o fondlara nirden gelýän nähili çeşmelerden pul gelýär, ony olar hasabat berenoklar halkyň öňünde. Halkyň öňünde
şol Clinton'dan maşgalatynyň inhabide şular ýaly kampaniýalary, şular ýaly adamlardan ne bilir şunça pul geldi diýip hatabat berip oturan ýerini ýeňlekleri bize görmedik. Ýa-da aýdalyn Amerikada tanymal, dünýä boýunça tanymal biznesmenden biri Bill Gates. Bill Gates'in adyna da Gates Foundation Gates fondu diýip ýörüýte fondda şo ýalyň Bill Gates'in özüniň hem aýalynyň adyna açylan fond diýip hataplanýar. O taýgam her türlü çeşmelerden pul gelýär. Olaram her türlü maksatlar üçin sarf edýärler. Şolar ýaly fondlar günne gorunam käbir diktatorlaryň adyna bolan Niýazow hem öz döwründe fond açdy, Niýazow adyna fondy. Niýerik sarf etdi o pullary olan belli-de. Ýöne şolar ýaly fondlar köpülenç şu gümürtük garanky schemalar üçin ulanýar. Ýagny köp şolar ýaly halka görkezmeler, ýaşgar etmeler proyektler üçin ulanýar. Inni şu fondun açylmagy siz pikir edýänsiňiz ýöne hayır sahabat üçin ýa-da raýatlaryň berjek pulunyň Türkmenistanyň raýatlarynyň berjek pulunyň hasabyna şu pullun doldurulmagy pul bilen üpjün edilmegi mümkin diýip hasaplaýan bolsaňyz ýalňyş. Şolar ýaly fondlara daşary ýurtlarda şo umuman diktator rejimlere ýardam berýän diktator rejimler bilen SMPSM'leri bolan planlaryny amala aşyrjak bolup beren güýçler tarapyndan hem ýanky fondlara pul geçirilip bilinýär. Indi şo Gurbanly Berdimuhammedow ýanky arkada ady bilen şo Gurbanly Berdimuhammedow adyna döredilen şäheriň birinji takbyrynyň guruluşy hem bizde bar olan maglumatlara görä aglama şoň etat çykdyjylary Birleşen Milletler Guramasynyň ýörüýçe fondlary hem serişdeleri tarapyndan maliýeleşdirilen beýle pikir etmäge bizde näme esas bar? Umuman şu şäheriň öýüdi, akylly şäher diýilen şäherleň öýüdi ýakyn geljekde dünýäň dürli künjeklerine, dürli ýurtlaryna gurulmaly. Ol proýekt Gurbanly Berdimuhammedowyň kellesinden çykan proýekt däl. Ol proýekt Birleşen Milletler Guramasynyň ýörüýçe edarasy we programmalary we şolar ýaly akylly şäher diýilip şäher gurmak boýunça ýörem. Indi şonu aktivistler, Günwataryň aktivistleri, şo proýekte garşy çykyş edýän aktivistler aýdýarlar. Bu diýe adamlaryň geljeginiň işini görjek, adamlaryň işini görjek proýekt bu. Ýagny elektron konslager diýilen zady döretmek üçin ýörüti iş alınıp barlýar. Indi elektron konslager diýmek bilen näme gödöňde tutulýar? Şol akylly şäherler diýilen şäherler ýa-da şolar ýaly ilatly punktlar gödöňde tutulýar. Ýani adamlary geljekde doly elektron taýdan kontrolluğa almak üçin ýörüýte proýekt, gizlin proýektler amala aşyrylýar. Ýöne maglumat berilende bu adamlarda garşy gönüktirilen diýilen ok adamlaryň bähbidi üçin edilýär. Ondan hiç gizlinlik ýok diýip aýdýarlar hakykatynda notada gizlin zatlar gaty köp. Intek aşyar açylmaýan zatlar we hatda şu arkada şäher bilen baglanyşyklar açylmaýan, ilatyn tek açylmaýan zatlar eken oňa misinden barar. Indi buna garşy çykyş edýän aktivistler, tiýatrçylar amma ýazgy şahyr, jurnalistler amma olar näme diýip esasy olary gorkudýan zat näme? Esasy gorkudýan zat şu geljekde tutuş dünýäni elektronlaşdyrmak boýunça alyp barýan ýanky ýaly programma näme gönüktirilen adamdan her bir ädemini kontrolluğa almak üçin adamdan ödara görrüňini, adamdan edýän hereketini, niýerik gitdi, niýerden çykdy, niýerik girdi, o näme idi, näme satyn aldy, näme gördi, kim bilen görleşdi, o nähil gurrun etdi, näme ýazdy, haýsy saýtdan girip haýsy saýtdan çykdy, kim bilen hatalşdy, nähil hatalşdy, şemme zady, şu zatlar integrene men ýüzleýärek kädir bizdäki bar bolan maglumatlar aýdyp otyna näme kontrol etjekdikleri hakynda. Şu zatlara çenli kontrolü almak üçin gönüktirilen zat, olam dünýä derejesinde korporatokratiýa, ýagny milli döwletleri, milli hökümetler, milli döwletler diýilen düşünjeleri ýuwaşlyklan ýok edip, dünýä üstünden agalyk etmek üçin ýörüýçe konsorsium döredilen. Olam bütün dünýä ykdysady forumy diýip bir gurama bar, diýip Şwitsariýada ýerleşýär. Şoň şäherinde müňden gowrak dünýäde iň güýçli, iň baý kampaniýalaryň konsorsiumy döredilen ýanky forumyň şäherinde şolaram geljekde dünýäni ele almaly. Olar hiç il taýlaw adamlaryň ses berip taýlayan adamlaram däl, olar iýjiler, ütüjüler, kapitalistler, ýöne diňe kapitalistik prinsip bilen olaryň niçäklenen nokta geljekde adamlara şol ýörüýte ulanýan resurs hökmüne garamak, adamlaryň sanyna kogulaşanak, olary geljekde gydyklandyrýan zadyny pullal, bulary gydyklandyrýan zat adamlaryň üstünden kontrollyk adamlary dolandyrmak,
Hem adamlara görüte tecrübe geçirilen resurslar hükmünde garamak şolar ýallahatlar. Indi biz aýtdyk, şuňam aňarsynda diýdik, ýani hyýaly guramalar bar diýdik. Bir öňü bilen Birleşen Milletler guramasy bar, şoň içinde ýürüýçi programma bar. O programmaň ady näme? O programmaň ingilisçe ady OON, ýani UN Habitat. UN Habitat diýip ýörüýte, ene şolar ýaly saýt amma UN Habitat ady bilen. UN nimek? United Nations, ýani Birleşen Milletler Guramasy diýmek aňladýa. Habitat şo programmaň ady Birleşen Milletler Guramasynyň öz içinde şolar ýaly bir programma bar. Habitat hem ingilis dilinden orçaga geçirdiğe Sirede abitanya diýmeklik aňladýa. Sirede abitanya türkmen diline gönden göne alsak onu ýaşaýyş öwrüsi diýmek. Indi ýaşaýyş öwrüsi ýa-da habitat ýa-da sirede abitanya ol adam wagtynda da ulanyp bilýär, haýwan wagtynda da. Indi mallaň otlayan ýa-ni öwrüsi diýilýändir. Mallaň gezýän öwrüsi, öwrü meýdany ýa-da adamdan ýaşaýyş öwrüsi. Ýani ýaşaýyş ýeri, ýaşaýan ýeri. Ya o sirda bitan. Ine şu sözün özü şonu anladýar. Yani adamlar üçin netlenen ya hayvanlar üçin netlenen öýri. Şonu indi şoň içinde esasy gödüňünde tutulýanda şutada ünsürseňiz smart cities diýip bir söz bardyr. Smart city yani adamlaryň bähbidi üçin gönükdirilen people centered diýmek adamlaryň bähbidi üçin gönükdirilen smart cities akylly şäherler diýip ýörüýçe programma bar. Türkmenistan 2016-njy ýyldan bäri häzirinde belli boldy. Şu wagt ýa-ni ýakyn açdy Türkmenistan hökümetiniň özi. Şu programmaň içine alınıpdyr. Şu programma tarapyndan maliýeleşdirilipdir. Şu taýda şoň maksatlarym görkezilýär. Bu taýda bassaň her bir punkty bassaň giň işleýän maglumat berýär. Bu taýda gysgaçyk ýazylan. Şu taýda girseň. Ondan bu programmaň bir näçe sahypasy bar. Ýani şu ýanky UN Habitat diýilýäniň ýene bir sahypasy bar. Ýani şular ýaly olum World Urban Campaign ýani şäherleşdirmek boýunça dünýä programmasy diýilip adlandyrylýar. Indi bular näme gödüňde tutýar? Şäherleşdirmek boýunça dünýä kampaniýasy ödem. Şo ýanky UN Habitat diýen söz şu taýda görýänsiňiz. Şo ýanky programmaň gödüňde tutýanda. Bulan maksady näme? Şu taýda açyk ýazylygy dur şolaryň saýtynyň birinde. Ýagny dünýädäki 1000 sany şäheri akıllı şäherler diýilýän elektron kanslagerlerine öwürmeli. Näçe adam üçin netlenen bolmaly? 1 milliard adam üçin. Ödem haçan gurulyp gutorulmaly şu şäherler 2030-njy ýyla çenli. Adamlar ünsürin şu sözi. Şu söz. Gaty köp zat anladýan. Köp adamlar ünsüren şunu ýalatda ýöne yüzleri garak geçki diýen adamlar bar da. Şu taýda şolaryň hemme etjek estempesemi gysgaçyk bir sözlemiň içinde ýazylan. Geljekde dünýäde akıllı şäherleriň sany 1000 töwere bolmaly. Şoň üstünde eýýäm işlenip başlanan şoň birim arkadaş şäher Türkmenistan territoriýasynda döredilen şona men tek dolu gutorulmadyk. Indi şol şäherler akylly şäherler diýilen şäherler näçe ilaty geljekde ilaty ýaşatmak üçin netlenen 1 milliard ilaty ýaşatmak üçin netlenen. Agalan näme bolmaly? Häzir 8 milliarddan gowrak ilat adilýär ýeriň ýüzünde. Onu galan 7 milliarddan gowrak ilatan näme edilmeli? 7 milliarddan gowrak ilat şu programma boýunça artık maşjanlarlar diýip hasaplanýar. Olan geljek ýaşaýyş gödüňde tutulmadyk. Geljekde bulan neti şu programma ýol başçylyk edýän sahna aňyrsanda oýnaýan güýçler geljekde ilat sanyny adamlaryň ilat sanyny ýer ýüzüniň ilatyny 1 milliarddan geçirmeliler diýilen plan boýunça hereket edýärler. Olara da olaň durmuşyndan näde kontrolly asyna almaly? Şol akylly şäherler diýilýän kanslagerler, elektron kanslagerlerini döretmeli. Men onu näme şu kanslager diýip adlandyrýan. Men söýdim däl. Şu meseleni ýogranyp beren spesialistler söýdi. Sebäbi şolaň döretjek şäherlerindäki şertler hakyky kanslagerden kän tapawdy ýok. Ýani kaýjyşym diýäli, sen her bir satın alacaklardyň her bir iýjek iýmetiň hemme zat edýän gurrunň jaýyň içinde oturan öýde ýaşaýyş jaýyň içindäki hemme hereketleň gödegçilik aslında bolmaly. Sen tähel aýaňy gyşyp batyp ýa hökümetiň alyp barýan şular ýaly äjitmäjikden alyp barýan syýasaty barady. Erbet zat diýsen sen reyting petelýär. Ýagny sen her bir adama şol sistemede bal yani sosyal bağlı bir zat derler, sosyal rating bir zat derler adamlara. Olam bir yam hemme dat
dokumentleştirilen men şu zatları ýöne men howadan alyp gurrun edem. Mok şolar ýa dokumentler eýýän bar. Eýýän Hataýda şol programa ulanyp başlandy. Adamlara sosial rating bermek, ýani adamlara sosial taýdan bal berýärler. Sen gowy hereket edýän adam bolsaň, onda sen iýmit almaga da ýa bir şäherden beýlek şähere gitmäge de hukugyň bar. Ýöne eýýäm häzirki wagt Hataýyň içindäki ýagdaýlar hem görkezip dur. Ene ýa ýakynda bir jurnalist çykyş edýär, aýdýar Hataýyň içinden maglumat berýär. Men niye wagdala bardymda başga bir şähere bilet aljak bolupdy, baljak bolup diýär töle geçirjek boldum bolýan. Geçmedi tölegim näme? Maňa diýär duýduruş çykdy diýär. Seň sosial ratingiň, sen häzirki sosial ratingiň bir şäherden başga bir şähere gitmäge ýol berenok diýen duýduruş çykyp dur diýär. Olam näme anlady diýär? Ýa şol sosial bal boýunça adamlara derece kesiyetlemeklik eýäm Hataýda giýerilip ýör. Olam ýa başlangyjy entäk dol ornaşdyrylan, ýani eýäm ilkinji alamatlaryny şol hökümeti tanqid edýän jurnalistler, blogerler eýäm görüp ýör. Olam näme anlady? Häzir seni bir şäherden beýlek bir şähere gitmeklik saňa çäklendirilýär. Näme üçin? Sebäbi sen nirdedir bir ýerde Hataýyň hökümetiniň alyp barýan syýasatyny tanqidlap bir ýerde çykyş edipsiň, sen balyň peselipdir. Seň balyň belli bir derejeden pese düşenni saňa ondan çäklendirmeler başlanýar. Ödem ony adamlar oturup edene robot edýär şonu. Şoňa akylly şäher diýilýän, şäheriň prinsipi boýunça işleýän elektron teknologiýa diýär şonu. Adamlara robotlaryň öýdi baha berýär. Olam hemmedat programmalaşdyrylan. Ýagny sen bir ýerde eden çykyşyň aýdyň, olarda YouTube ýok da, YouTube ýaly başga bir kanallar bar, Facebook hem ýok, adam ýok. Birinciden olar öýler ýan kaýdýan adam. Her bir ýurduň şolar ýa-da öýdi içi interneti dörediljek. Ýani ol dünýä internet ulgamyna çatyljak diýär. Hataý şonu gaty gowy mysal görkezip otyr. Şu wagt gün wataryňam şol ýanky kölge güýçler diýilýän güýçler Hataýdan mysal alýar köp zatda. Şoň üçin ünsürseňiz gün watar Hataýyň ýanky sistemasyny tanqidleýän näler? Hiç bir adam hukuklary bilen baglanşykly hiç bir hatabatda antan hukuklaryny goraýan guramalyň hatabatyny Hataýyň ýanky elektron sistemasy boýunça adamdan hukukyny çäklendirmek, hem rating bermek ýaly alyp barýan syýasaty bardy işlet diýilýänler. Näme üçin? Gün wataryň dolandyrjy güýçleri hem şonu oňlaýar. Gün wataryň dolandyrjy güýçleriniň maksady şol. Şo Hataýdaky ýaly sistemany özlerine ornaşdyryp bilseler, şolaň başga armany ýok. Şol urda da işlenip görünýär. Indi ýanky sistemany men düşündirjek bolýan, şo rating bermek hem ýanky her bir adamga elektron robotlar arkaly kontrol etmek. Indi siz hökümete garşy gitseňiz her bir zatda siz nägeler görülürdiňiz, zat etdiňiz ýa adamlara bir maglumat ýetirjek bolup syňanşyk etdiňiz, olam ýanky şo ýurdun hökümetiniň alyp barýan syýasatyna gawat gelenok, laýyk gelenok. Ondan şo taýda robotyň öýdi alýar. Siziň eden çykyşyňyzy, siz ýadgyňyzy robotyň öýdi analiýleýär. Şoň üçin ne? Şol hökümetiň alyp barýan siýasatynyň liniýasyna garşy gelýän zatdamy bar bolsa, robotyň öýdi baka kesitli. Ondan näme diýär siziň bank bank hasabyňyzy doňdurmak üçin şeňde barp ýetýär robotyň öýdi. Ýöne ilkinji adımlarynda size jeda berilende näme diýär siziň ýanky sosial rating diýilýän ratingiňizi pese düşürýär. Ondan şol belli bir rating belli bir sana ýetenne size çäklendirme başlanýar. Ýagny bir ýerden bir şäherden başga şähere gitmek çäklendirmesi bar. Ya haýsy bir şäherlere gatnaşmak çäklendirmesi bar. Jemgyýetçilik binalaryna, idara kärhanalaryna barmakda size eýem çäklendirme başlanýar. Ondan hatta geljekde gaty gidip berseňiz, siziň ratingiňiz has pese düşse, size hatta iýmit almak, dukanlardan iýmit almakly çäklendirmege çekenli şäherler gödeňinde tutulan. Ýani siz barýaňyzda dukanyň iyicek iýmitini alyp töle geçecek bolýan, o tölegem näle geçýär? Tölegem robot tarapyndan amallaşyrýar. Ýani siziň bio alamatlaryňyz boýunça ýanky siziň gödüňiziň keşfiňiziň guruluşyny ýatda saklaýan hemmeti şol sistema asalynýar, elektron teknologiýa. Her bir adamyň hatda siziň ýöreýiş aýratynyňyz bar. Siz nähil ýöreýäňiz, nähil hereket edýäňiz, şoňa çenli şol elektron teknologiýa asalynýar. Siz sistemany allap biljek gumanyňyz ýok. Dukandan zat alyp çykanňyzda da çölek diýilýän zadyň öýdi robot tarapyndan amala aşyrylýar. Siziň alan ýam haraýdyňyzyň öýdi şo taýda registrasiýa edilýär awtomatik ýagdaýdan. Indi geljek ýagdaý aýdýanda ýene häzir Hataýda şolar ýaly dukanlar bar. Hataýda siz tölek edýäňiz, hatda bank karty bilen tölek edýäňiz. Siz ýa aljak haraýdyňyzy alýaňyz, paketiňizi alyňyz, şol alyp durkaňyz,
şol alyan tahylyňyzdaky videoň özi sizi görüp dur hem näme görüp dur. Şonu desine awtomatyň ýa-ni robotyň özi şonu işläp hem analiz edýär desine. Näme näçe bahadyrdy? Hem şo siziň puluňyz şoň möçeri ýa-ni terminaldan geçen adyňyzda aňarda siziň öz bank hasabyňyzdan ödedi, şo puluny ödedi alınýar. Inni ýöne ýa-ni sosial rating sistemasynyň garafanagyna düşdüňiz, oňam gaty ýa-ni temi beriş nemelerine barp ýetseňiz. Hat garafany oňam garasyna diýerler. Siziň bir ýakatga işle biri bolduňyz, sistema garşy göreşjek bolýandan biri. Şolar ýaly ýagdaýda sizi hatda ýa-ni harita satyn almak nemesinden hem kesmek mümkinçiliginden hem kesmek ýaly çäreler gözüne onu tutulan. Yani siz harita alyp geçecek bolýan terminal sizi göýberenok. Yani sizin öňüňizde bir demir germek ýaly zatlar dogry. Şol sizde rating şoňa ýol berýän bolsa açylýar, tölew geçen bolsa açylýar, tölew geçmedik bolsa ýani siziň sosial ratingiňiz gaty erbet yaramady bolup, siziň harita almaga hakyňyz ýok edilen bolsa awtomat ýagdaýda siz şonu alyp geçip bileňiz. Şoňa çenli häzir şu zatlary gözüňe tutulan. Bu erteki däl adamlar, şu zatlar biz öňünden eýem öwrenip otyr dokumentlerim, öwrenip otyr şu zatlar şu dokumentlerde gözüňe tutulan. Käbir zatlar günden güne ýa aýdylýar, käbir zatlar gytaklaýyn ýagdaýda aýdylýar. Ýöne şol akylly şäherler diýilýän zadyň maksady ine şular ýaly zatlardan şu şäher görnüşini elektron kanslagerini döretmekden ibaret. Indi köp adamlar ýa-ni arkadaş şäheriniň açylyşyna ýöne bir ironiya bilen kabul etdiler da, ay bir samsagyň ine bir akmak arkadan nowatdaky türkmen diktatoryň nowatdaky kokkosy diýilen ýaly garaýşlar garap bir güllüler de goýdular. Ay guru bersin pulu köp bolsa diýdiler da. Daşary ýurtda hinçiler hem köp şular ýaly reaksiýa berdilerdi. Ýurdun içindekiler hem Türkmenistanyň aktivistleri hem köp şular ýaly garaýşlar kabul etdiler. Ýöne şunuň näme dogry adamlar bu taýda gaty uly aýlygan planlar ýatyr. Şo plana da Türkmenistanyň häzirki rejimi gatnaşypdy. O plany amala aşyrýanlaram şol dünýäni edaljak bolýan dolanlarjy güýçler öýlerim alalaşyk edýärler. Indi bu taýda siziň käbiriňiz özüňiziň soragyňyza jogap alamsyňyz diýip umyd edýän, käbiriňiz pikir edýän Türkmenistany kim dolanlar ýa-ka Berdi Muhammedow oýnat gedip buny ýüpini dartyp oturanlar kimler ka? Putin muka ýa Hatay mıka ya Günwatar mıka da dilen soraglar wada. Şo soragyň jogabyny şulatda ba diýip düşünýän diýim umyd edýän men ýa-ni görkezden dokumentim ma Türkmenistan 2016-njy ýyldan bäri Birleşen Milletler Guramasynyň ýa-ni proýektine gatnaşyp gelip, gelipdir. Olam ine Türkmenistanyň ýöri resmi saýtyna Türkmenistan altyn asar saýtyna şo arada ne maglumat var. Teredin Türkmenistan являлся членом Совета управляющих ООН Habitat период 2016-2019 год. Türkmenistan ýa-ni Birleşen Milletler Guramasynyň içindäki şol şäherleri ýa-ni akıllı şäherler diýilýän kanslagerleri döretmek boýunça ýürüýte programmany alyp barýan geňeş we şoň dolanlyrjy geňeşi we şo programmaň Sovet upravляющих diýär. Şoň agdaty bolan Türkmenistan 3 ýylda ýa-ni Türkmenistanyň hökümeti ýa-ni benim diktatorymyz 2016-njy 2019-njy ýyldan bäri aralykda. Indi özüňiz ýadyňyza salyň, arkada akıllı şäher diýilen proýekt açan peýda boldy, 2018-nji ýylda peýda boldy, eglan edildi. 2018-nji ýylda eglan edildi adamlar ýadyňyzda bolsa. Indi şondan bäri 5 ýyl geçdi. Şoň gurulyp başlanyna şäheriň. Diýmek şo plan ol Berdi Muhammedowyň kellesinden çykan zatlar ýol kaýdyşym ýaly. Indi şu taýda Berdi Muhammedowyň öňünde goýulan şert be, ine gelliň ine sen şulady etmeli goýulan zat ol. Indi özüňiz pikir ediň, bular diktator bilen şu meselede de işleşip ber. Ýa-ni ýaly planlary amala aşyrmak üçin şo planlary ýola goýup beren güýçlere diktatorlar bilen işleşmek iň içiň aňsady. Şolara iň amatly zat. Bular şolar ýaly diktatorlar bilen işleşmek şolar ýaly meselede iň amatly görýär. Näme üçin? Sebebi Günwatarda mı haşu ýa-ni ýaly etjek bolsaň sen bir giden guramalardan esasanam şol ýurtlaryň parlamentinden geçirmeli. Şolary sese goýmaly, parlamentde diňlenşik bolýar, çekeleşik bolýar. Eger parlamentdäki
dolanırjy güýçleriň köpçüligi oňa garşy bolsa geçirip bolanok, zat edip bolanok. Ýöne şu gün kunini gün watarda da satyn alınmayan adam ýok, gynansak satyn alınmayan syýasatçym ýok, deputatam ýok da. Gün watarda da geçip durýan planlar ýoşlyk bilen. Ýöne halkyň gözi şonuň görüp halkyň gözi ayaga galsa köp ýagdaýlar da halkyň gözinden öz tarapyna garşylyk we protest we ýanky ýadatlar onuň orta çykarylýar. Deputatlara batyş görüp ködülýär, teatrçylara batyş görüp ködülýär. Gün watarda kynrak bolýar. Emma şu planlary amala aşyrjak bolýar, amala aşyrmagy niýetlerine düwen ýanky programmaň eýeleri, awtorlary, şu aňyrtynda duran güýçler, höwes bilen ýanky ýaly diktatorlar bilen hyzmatdaşlyk edýärler. Indi şu proýekti häzir indi amala aşyrjak ýurtlaryň içinde diktator ýurtlar amma. Indi ýanky arkadaş şäheriniň edil açylyş güni ýem goňşy ýurtlaryň käbir telekanallaryna gepleşip berilende Gürgistanyň prezidentiniň hem ýanky inisiatiw bilen çykyş edýändigini, ýani Yssyk Sadyr Japarow Yssyk etjeginde diýär Gürgistanda akylly şäheri döretmek baradaky proýekti tasdikletdi. Indi Gürgistan başlaýar. Inni pikir edin, şo ýanky Birleşen Milletler Guramasynyň UN Habitat diýilýän programmasy şol bir wagtyň özünde diňe bir ol sen planyny düzüp berenok, sen arkitektura ýanky nämäňi çyzyp berenok bolar. Bolar şol sany maliýeleşdirýär. Şu taýda gytaklaýyn ýagdaýda Türkmenistanyň ýanky habar agentliginiň maglumatyny aýdylýar. Ягни программа ООН по населенным пунктам является ключевым органом в системе ООН по обеспечению международного сотрудничества в области устойчивого городского развития, содействию отдельным странам и регионам в решении проблем развития населенных пунктов и инфраструктуры. Ягни şu programma Birleşen Milletler Guramasynyň ýanky programmasy diýär. Şol ýanky akylly şäherleri döretmek, gurmak boýunça diňe bir ýanky maglumat taýdanýar. Şol taýdanlar şoň diýär infrastrukturalarny gurmaklyga da diýär gönden ýardam berýär diýär. Indi şuň özünden şu ýanky gytaklaýyn berilýän maglumatyň özünden biz näil netije çykaryp bilýäris. Şol fond şu ýanky programmaň öz fondy bar. Ýanky programmaň şu akylly şäherler diýilýän, ýani konslagerler döretmek boýunça ýürüýän fondy bar. Şolaňa çykdajatynyň aglaba bölegi şu programmadan gelýär adamlar. Pikir etmeýän ýanky şäheri arkadaş şäherini şolar ýalgy ýetgän içinde birinjiden ýanky kämil elektron enjamlary bilen üpçün etmek, olar tapmak, satyn almak, ondan ýanky arkitektura planlaryny düzmek, işläp düzmek, onu amala aşyrmak ýaly. O Türkmenistanyň öz gurulşykçylarynyň elinden geljek zat däl. Türkmenistanyň injenerleriniň hem ýanky proýekt bilen meşgullanýan spesialistleriniň hem elinden geljek zat däl. Olar ýaly teknologiýany ornaşdyrmak. Türkmenistanyň spesialistlerine olar ýaly tejribe ýok, ýanky akylly şäherler diýilen şäherlere ýanky elektron tehnologiýalaryny ornaşdyrmak ýaly meselede aýratynam. Onu gelip edýänler, onu gelip ornaşdyrýanlar, gurup berýänler, siziň ana daşary ýanky ösen demokratik döwletler diýilen döwletleriň siziň köpüňiň secde edip beren döwletleriň şol spesialistler gelip oturup berýär. Şolar maliýeleşdirýär. Şolaň ana edýän zady esasy şondan bar. Indi şu proýekt aýtdyk, biz diýdik, şu proýekte ýardam edýän esasy guramalaryň biri Birleşen Milletler Guramasy beýleki hem bütün dünýä ykdysady forumy diýip bir gurama bar. Ol saýlawly gurama däl, ol bir biznes guramasy. Oň düýbün tutan şu jenayetçi Klaus Schwab, näme buňa jenayetçi diýär? Bu dünýä derejesinde, alkara derejesinde ýakaty gaýşy jenayetçiliň biri. Oňa tek üstünden barar. Bu adamyň edýän zady näme? Bu adamyň öýde bir biznesmen, şirketçi. 1971-nji ýylda bütün dünýä ykdysady forumy diýip ilkä oňa adyny başga hil döretdi. Ýani konferensiýa, Ýewropa konsultasiýa konferensiýasy ady bilen bir zat döredýär. Soň oňa adyny üýtdüp bütün dünýä ykdysady forumy diýip adlandyrýar. Indi bu halkara bir resmi gurama, bu halkara resmi gurama diýär. Bu başda döredileni şu adamyň, şu Klaus Schwab diýilen iqtisadiýat durundan öýdi, ilimden doktory, şuň döreden bir şirketi, şuň bir biznesi. Ýöne
Bu adam yönemene adam değil. Şu Şwablar dinastiyasi baratta Avrupa'da olanlar orta asırlardan tanimal adam yani feodallar şu tanimal dinastiyalar var. Şu dinastiyaların birine degişli şun sasratlarının biri. Şwablar dinastiyasına degişli adam. Indi bu adamı näme üçin gollaýarlar? Näme üçin bu alaga diýin bu döredен haýsydyr bir biznesi dünýä derejesinde bir halkara forumuna öwrülipdir. Sebäbi şo guramaň döredilmeginiň aňyrsyna öýren bu lokan ýardamçy güýçler dur, fondlar dur. Şonam ýönemene döredene bu adamyň öýdi ýerine ýetirji. Buna sen döret diye, bun klanı ile hizmetleştik ediyen başka klanlar var, täsirli klanlar var gün batırdı. Indi şu adamın şu yankı dörödün forumu 71-nji ýylda döretdi diýdik da, şu indi näme diýä? Bu adamlar hiç kim saýlanok ses berip. Hiç bir yurtda bu adamlar ses berilip saýlanok. Bu guramasynyň agdalaram, bu guramasynyň beýleki eginde şu ýol başlaram, halk tarapyndan saýlanýan adamlar da, olar öz aralaryna dilleşip bellenýän adamlar. Ýöne şu adamlar indi şu guramasy biziň akwalymyzy kesgitleýär. Nafsimirni ekonomistki forum diýip şu internetde orçça ýazsaňyz ýa inglişçe ýazsaňyz yani World Economic Forum diye bir ştaýdadyr, onlar İngilizce adi. Şwitsariýada ýerleşýän şoň ştab kwartirasy, näştada döredilen ýylam ýazylgy var 1971-nji ýyly. Inni şoň işgärler 550 tane işgär var diýilýär. Beň alyp barýan işi gaty gömürtük hem girilin. Inni şoňa ýönemene adamlar agda bolup bilenok. Inni men etaty görkezjek bolýan adam näme? Şu kampanya dünýäň bir müň çegereği kampaniýasy tarapyndan şu firmaň öýdi, şu forumyň öýdi. Dünýäň bir müň öýgolay kampaniýasy iri kampaniýalar tarapyndan maliýeleşdirilýär. Kampaniýa diýmek näme aňladyýar? Ol bir ýanky hökümet strukturasy däl, ol saýlawly saýlanýan zatda bu hususy kampaniýaň milliarderler ödem şoň agdaty bolmak üçin şol kampaniýalaryň pul donanşygy 5 milyard dollardan ýokary bolmaly. Bular ýönemene kampaniýalar kabul edenoklar. Şo dünýä belli iri milliarder kampaniýalar bar. Şolaňam ýanky pul donanşygy büdjeti 5 milyarddan ýokary bolmasa şoň işine gatnaşyp bilenok. Indi beý diýmek näme anlaýdy? Beý diýmeklik bu guramalar geljekde dünýäni dolandyrmaga, dünýäni el almagy planlaşdyrýan guramalar. Şonu biriktirýänem ýanky ine şu Klaus Schwab diýilen haramzada guramasy, şolary biriktirmek bilen meşgullanýar. Indi bulan töleýän salgytlaryna serediň adamlar. Indi sen eger individual bir ýöne şahsiýet bolsaň, aýdaly sen bir adat bir syýasatçy, öz başyňa sen şu guramaň agdaty boljak. Şoň ýygnaklaryna, gizli ýygnaklaryna gatnaşjak. Birinjiden sen kandidaturan ýönetim komissiýadan geçirilýär. Ikinciden hem sen her ýylla 50.000 dollar waznos tölemeli. Çilenlik waznosyny tölemeli. Ine sen bir adaty bir jurnal, sen adaty bir syýasatçy, sen guramaň adyndan baraň wagty öz adyňdan barýan. Hawa sen kandidaturan komissiýadan geçdi. Hawa sen manasip ine şu guramağa goşulmagy, şu gizli ýygnaklaryna gatnaşmagy. Ýöne sen her ýylla 50.000 dollar çilenlik waznosyny agdalyp bu waznosyny tölemeli şu gurama. Inni egerde sen gurama bolup goşuljak bolsaň, bu taýda oňam iki tane statusy bar. Yani pudoklayın partner diýilen bir statusy bar. Eger sen gurama kampaniýa firma, sen firmaň bar. Sen şoň işine gatnaşjak firma hökmünde sen öz işini häzir ilerletmek üçin şolaň planlaryna goşulmak, şolaň planlaryna şerik bolmak üçin sen goşulasyň gelýär firmaň bilen. Bular näme diýär? Sen ýankaýjy medialy komissiýadan geçirýän, eger komissiýadan geçip tasdiklansaň, onda sen firma hökmünde ýyllyk tölemeli pajyň şolara 363.000 dollar. 363.000 dollar ýylda tölemeliň. Indi has iri kampaniýalar we korporasiýalar olaň statusy strategik partnerler diýip atlandyrylýar. Ol ýönemene firma bolmaly. Sen ullokan korporasiýa bolmaly. Awa sen näil mümkinçiligiň aňa seredýärler, ýöne sen ýankaýjyşmy sen pul dolanşygyň 5 milyard dollardan ýokary bolmaly. Indi şolar ýaly iri korporasiýa bolsaň, saňa strategik partner diýip status berýärler-de sen tölemeli, ýyllyk tölemeli pajyň ýanky gurama 527.000 dollar. 527.000 dollar. Indi bu taýda alınıpdyr
Bu diňe 5 güni şun ýaly, şoň aralygyny görkezipdirler. Ýa-ni ýaly iri korporasiýalar üçin tölemeli pajyň meçhuri 523 miňden başlap 628 miň dollara çenli. Ödegine getiren adamlar yarım milyon dollardan hem gowrak pul tölemeli her ýyl. Şu gura maňa bolmak üçin. Inni badatlar men ýönemene görkezem. Şu pullary töläp, şuňa agdag bolup, şoň gildiň ýynaklaryna gatnaşyp beren guramalar özlerine gaty uly dünýä derejesinde, halkara derejesinde peýda garanmajak bolsa, şonça çykdy edip şu forma, şu haramdadan formuna agdag bolarlar öýdýän bolmalylar. Olaň niýeti näme geljekdi? Niýeti şol dünýä agalygyna şärik bolmak. Dünýä agalygyna şärik bolmak. Inni diktator ýurtlaryň ýa-ni ýaly döwletlere ýol başçylyk edýän siýasatçylar olara bir goşulýar, ýa-ni proýekde gatnaşýar. Ondan inni bir halkara bir aýtdyk dünýä halkara forum diýdik-de, bütün dünýä halkara ýa-ni ykdysady forumy diýdik. Indi bu ýa-ni biziň bu taýda görkezden UN Habitat diýilen programmamyzda dahyly barmy? Elbetde dahyly bar. Şu iki hyzmatdaşlyk iş alyp barýar, nähili iş alyp barýar. Indi şu ýa-ni TR'den World Economic Forum diýilen forumyň saýtyna şulaň şol gödüňi tutýan elektrik ýa-ni akylly şäher diýilen proýekti öňden bäri eýem girilip şol ara alyp maslahatlaşyp gelýän zat. Olam näme diýip atlandyrýar? Oň başgaça ady 15 minutlyk şäher diýilýär. Yani 15 minutes city diýip bir termin bar. Bu näme aňladýar? Ne şolam ýa-ni haramdadalar şol forumuna yerleşdirilen, şolaň saýtyna yerleşdirilen ine bütün dünýä ykdysady forumy diýilen saýtda. Indi bunyň maksady näme? Şurada gyýtgaçyk görkezlen ýa-ni bular näme diýär? Şu pandemiýa döwründe diýär biz näme gördük diýär, adamlar diýär şular ýaly kynçylyga düşen ýagdaýynda diýär. Biz diýär geljekde şular ýaly hopun edil covid keseli ýaly hopun bolmagyny indi geljekde gödüňni tutýar diýär. Ýagny bular adamlaryň indi geljegini gowlukda görenoklar. Bular öňünden maýda otyrlar öýlerini etjeklerini geljekde ýa-ni ýaly pandemiýalar bolardyr diýär. Ödetjek SMP-semlerini aýdýar. Şoň üçin bular näme etjek bolýar? Şol birinjiden ýa-ni akylly şäher diýilen şäherleri elektron konstagryna bir döretmeli ýöne. Şo şäheriň içinde de adamdan hereketini çäklendirmeli. Onam näme üçin 15 minutlyk şäher diýip atlandyrýar? Şo bir şäher gurulan şäheriň içinde adamdan hereketini, ýani bir şäherden beýleki şähere gitmeklige bir gadagan etmeli. Ýöne şäheriň içindäki hereketler hem çäklendirmeli. Onam näme üçin etýär? Şo adamlary dolandyrmak meselesini hatam ýeňilleşdirmek üçin. Indi 15 minutlyk diýmek bilen bular näme gödüňni tutýar? Şo bir şäheriň içinde adamdan hereket etjek zonasyny 15 minutlyk zona bölmeli. Ýagny ine aýdaly şu taýda şuň kişiler ýaly suratyny getirýärler. Ine aýdaly siziň öýüňiz şu taýda ýerleşýär diýip. Ine home diýär-de, siziň aýdaly öýüňiz şu taýda ýerleşýän bolsa, siziň 15 minutlyk ýörejek ýogaryňyzyň el ýeteriňizde, ýagny ýörep baryp biljek ýeriňizde hem ine lukmançylyk merkezden bolmaly, ýagny poliklinikada bolar diýär. Ondan sport zalam bolar diýär, ine şular ýaly sport bilen meşgullanmak üçin meýdançada bolar diýär. Ondan siziň diýär satyn almak üçin derwur bolan iýmitiňizde mene bolar diýär şu taýda 15 minutlyk neme ýeriňizde. Ondan geljek bolsaňyz diýär şular ýaly ýaşyl zona da bolar, parkam bolar. Ýöne şol 15 minutdan köp bolmaly. Siziň 15 minutnyň dowamyny ýörep bilip, ýörep baryp biläjek zonaňyza ruhsat beriljek. Şondan aňry geçmäge size ruhsat berilmejek adamlar. Şu arada ne günden şu taýda aýdylýar. Inni şulaňam şu ýa-ni bütün dünýä ykdysady forum diýilen forumyň içinde eýem getirilip dur. Şurda işläp başlan şäherler eýem şu 15 minutlyk şäher diýilen şäheri syna görnüşinde döredip başlan şäherlerin içinde Paris getirilipdir. Şu taýda inserim. Paris görkezilýär. Eýem diýär Paris şoň üstünde işläp berdiýär. Şu proýekti döretme uruna adamdan köpüsiniň habaram ýok, şoň uruna eýem işläp berler. Oňa maksady nämemişin? Hem diýä maşynyň birinciden bular maşyny gadagan etjekler. İkinciden elektrokarlar diýilen karlar şoňa ruhsat berjekler. Ýagny hamala şol benzin bilen ýa dizel nimeti ýangıjy bilen işleýän maşynlar howanda aýlaýarmyş. Ýagny kömür turşy gazyny howanyňyp ýaramadlaşdyrýarmyş. Şoň üçin bular näme bahane edýärler? Biz diýä şu birinciden howaň arasylygyny üçin etmek üçin edýär şulandy diýä. Ondan ekologiýa hapalanmany. İkinciden hem diýä
Yani sizi diye yerlerinizde yaşayan yerinizde iş bilen müpçün edecek biz diye. Sizi diye daşarılarak başka yurtlara gitmeye ya konuş şehirlere gitmeye zerurluğun bolacak değil. Şop yaşap böyle yerinizde galar ýaly edecek biz siz diye. Indi bizden ruhsat soraýan şu barada. Şu meselede bizden ruhsat soraýan, ilatdan ruhsat soraýan ýok. Ýani haramzadalar özleri eýem kesitler otyrlar. Bize gerek zady. Hiçli referendum geçirilenok. Bolmasa şular ýaly möhüm zat referendum üstülen halka salat alınıp çözülmeli. Sizine şular ýaly tok keteklere tok ketek ýalda biz dıkçak bolýar. 10 minutlyk aralyga hereket etmek. Ünfer gadana maşin bilen hereket ediljek ýol gödüňde tutulanok. Piyada 10 minutla barıljak ýollar gödüňde tutulýar. Şoň üçin ne bolmaly? Inni elektrokarlar diýilýän maşinler hem soň çäkdendiriljek. O arada da men aýratyn bir gepleşikde durup geçer. Elektro maşin bilen üpçün eder diýip pikir etmeň adamlar. Onan bular şu ýol planlaryna geljekde ýuwaşlyk bilen olaram aradan aýyrmaklygy planyşdyryp otyrlar. Birinji tapgyrynda ýanky benzin hem salyarka bilen işleýän maşinlary bular aradan aýyrjaklar. Hem gaz bilen işleýän maşinlary näme üçin olar howanda aýrylýar. Ondan elektrokarlar eşekler, elektrokarım elektrik toğunun üstü bilen dolandırma hat bolýar. Yani öçürüp sen şol elektrik maşiniňe elektrokaryňa zaryat bermedi alamedy bolýarlar bular. Distansiýon ýagdaýda. Aýdaly sen häzir reytingiň ýan kaýdyşymy diýär garasanaga düşýär. Siz hökümete garşy işleýän bular näme üçin şu elektrokara geçirjek bolýarlar? Sebäbi elektrokaryň içindäki elektron enjamlary, şoň skemasy, şoň programmasy yani distansiyon ýagdaýda yani aralykdan pultun üstü bilen dolandyrylýar ýaly edilip döredilýär. Onam näme diýerler? Şo merkezden dolandyryp oturan, şäher dolandyryp oturan ýanky punktdan öçürip bilýärler sizin maşynyňyzy. Yani internetiň tolkunyň üstü bilen ýörüýte programmalaşdyryp, şol maşinleri öçürmek üçin hem ýörüýte enjamlaşdyrylýar. Şon ýaly maşinler indi geljekde dörediljek elektrokarlar diýilýän maşinler ýanky ýaly aralykdan ulug aralıktan dolandyryp bolýan maşinler o sürüjüň dolandyrşy däl. Bu taýda biz nämäni gödüňde tutýar? Şo şäheri dolandyrýan punktlar boljak. Ýani akylly şäher diýilýän we arkada şäherini dolandyrýan punkt bar. Olar hemme zadyň tek karty açyk görkezden oklar. Mene biz ondatlary hem okap öwrendik. Bilen neti näme? Şol şäheri dolandyrýan merkez we elektron teknologiýasyny üstülen şäheri dolandyrýan jaýlary senin kwartiraňa gödäwçilik etdiren sistemaň öýde şol urwatyň öýdünde elektrokarlaram dolandyryp bilerýär etjekler bular. Sizin şol maşiniňiň elektrokaryňyň elektron programmalaryna şol ýanky funksiýa girdilýär. Ondan siz aýdaly sizin reytingiňiz ýan garasanaga düşdi. Sizi maşin sürmedi alam edilýär. Hatta şu birinji etapda size ruhsat berseler maşin sürmekle yani elektrokar ulanmagy. Ýöne şonam sürmedi ýaly etmek üçin edýärler. Şuň arasynda ýanky elektrokara geçmek diýilýän zadyň arasynda ýanky ýaly haram planlar ýatyr, haram niyetler ýatyr. Indi bir aýtdyk şular ýaly Parijde boljaklardy görkezýärler diýdik. Indi bir Parijde däl. Ine şu arada häzir görkedeýin. Bular hamalanny şu maşinleri aýyrmaklyň ýerine ýanky şular ýaly parklaryň sany köpelçekmişinler ondan maşinaň sany azaldyp onuň adamdan algamak üçin ýa-da velosiped sürmek üçin ýörüýte trotuarlaryň sany köpelçekmişinler ine öteredin 10 minutlyk şäher diýilýän şäheriň maksadyny şoň bilen düşündiren bolýarlar. Ondan bu indi şu ýanky Parijden masal getirýär. Ýöne Parijden daşary ine bu taýda başga da bir kışlan şäher ine Melbourne, Awstraliýaň Melbourne şäherinde de şo plana giripdirler bular. Awstraliýaň Melbourne şäherine 20 minutlyk diýä şäher diýip bir böyle şäheriň bir bölegini şoňa öwürmek üçin ýa işläp başlapdyrlar. Ýani adamlara 20 minut ýöremäge ýol berjekmişler. Ondan Milan, Italiýaň Milan şäherine şoň bir bölegini eýem 10 minutlyk şäher döwretme uğruna iş alınıp barlýar. Indi sizin köpüňizden habaryňyz ýokdur, amne şulatlar men görkezip otyrna, ony ýaly Milanda ýaşap beren adamlar şoňa ýol berýärmi ka diýip. Adamlar hatta şu şäheriň içindäki ilatyň ödem şoňa ünsderenok.
Olar näme diýär rekonstruksiýa geçirýän ýaly edip bir kewşirleş geçirýän ýaly edip täzeden enjamlap oturdan bolup biz diýär kewşirleş geçirýär täzeden niýe rekonstruksiýa diýär ýa ýöne aýdyn oklar şol atnyň maksadyny. Şolar ýaly taýty şolaň taýtyna girip öwrenip oturmasaň şonu bilip bolanok. Indi Orsilinde de çykdy, naş 10 ýaşmyk şäher diýilýän maglumat. Ene şu taýda da эпоха пандемии, подарившая нам опыт удаленной работы и лишний раз подчеркнувшая ценность здорового образа жизни, в очередной раз поставила под вопрос существование городов в том виде, к которому мы привыкли. Последние годы весь мир с новым рвением увлекся идеей 15-минутного города, когда все необходимое для комфортной жизни от парка до места работы есть в пешем доступности от дома. Şu diye pandemiye bilen bağlanşykly ýagdaýda diye adamlar diye distansiýon ýagdaýda gaýwany ýagdaýda işlemäge mejbur boldular diye. Indi biziň diye şol ýanky başymyzdan geçiren ýagdaýymyz diye bize näme görkezdi diye şu 10 ýaşmyk şäher diýilen ýaly ideýaň diye yerlikligini görkezdi. Ýagny biz diye öýümizden çykman oturup işläp biler ýaly etjek bolýar diye indi bular näme hal bolan men öňe diýdim. Şu Covid diýilen zadyň özi Covid diýilen zadyň özi emeli ýagdaýda döredilen zat. Buňam aňyrysynda bir giden plan bar. Bir giden ýeka plan ýok, bir giden plan. Birinjiden adamlaryň hemmesini tanjymdan geçirmekdi. Onu başarmadylar ýöne. Ente olar o plandan ýel çekenoklar. Häzir bular özleri ýene-de täze pandemiýany planlaşdyrýanlyklaryna baglan edip oturýarlar. Oň üstünden barar. Onu gizlänoklar adamlar. Yeni täze pandemiýa boljakdyr, olulkudan hem has ýoğuda boljakdyr. Şoňa da taýýarlaryň psikologik ştaýdan ýewem yglan edip oturýarlar. Sebäbi bular hemme kişini sanjymdan geçirmediler. Sanjymyň içindäki bela beterlerini tek hemme kişiniň organizmine göýberilmedi. Ben öňem men aýdypdym, näme şo barady? Şo sanjymyň içinde näme bilen badygyny tek o tema ýene gelerdi. Näme badygy? Näme üçin pandemiýa diýilende sanjym üçin döredildi? Yeni bir gede gaýtalayan adamlar sanjym pandemiýa garşy döredilmekde, pandemiýaň özi adamlary sanjyma mejbur etmek üçin döredilýän zat. Üstesine seredin pandemiýany bahanalap, ine pandemiýa döwründe biz diýe öýümizden çykman oturmaga mejbur bolduk. Ýöne çekinip oturmaň diýe biz diýe geljekde şo şertlerem göz tutup sizi diýe öýümizden çykman işläp oturýar ýa-da çykaýaňyzda da diýe ödüňiz diye hopasyna salyp durmady ýaly gaty uzaklara gitmedi ýaly etjek bolýarsyz diye. Ýani siziň bäkwidiňiz üçin sizi goramak üçin edýärsiz. Siz diye eger birden ýa ýene de geljekde pandemiýa döräýse, siz hem diye o goňşy kwartallara, o şäheriň goňşy raýonlaryna aýlanyp berseňiz, o taýda kesellikler bar bolsa diye. Ýa hatda Hudaý taklasyň goňşy şähere de gidäýseňiz, o taýda da kesellik gelýärseňiz, o näme bolar diye. Şoň üçin öz raýonyňyzda bolsaňyz diye birden içiňizden bir adam keselläýände de izolýasiýa salmak, ýani sizi izolýerlemek hatda bolýar diýip şoňky şol towuk ketek şertini esaslandyryp şonu delillendirjek bolýar, şey delillendirýärdir. Şoňa güpünlenip oturanlar ba adamlar pikir etmeýän. Şol ýanky ilmiň ady bilen gürleýärler, ýanky haramdadylar. Şu güýçleň wekilleri bolýan, aýna bulyň ilim taýdan esaslandyrylypdyr. Oýna bu aňyrsynda sanjym diýilýän aňyrsyn ilim dura diýip ilmiň ady bilen şu gürleýänler üçin şoňa satylyp, şoňa özlerini aňyny satdyryp oturanlar barda. Onlar ýaly satlyklara biz düşündirmek derejesinde birinciden sanjym meselesinde geljekde ýene düşündirer ýöne ol hemme kişi düşünür diýen garaşyp oturumda. Olar bular ýaldadyň içine girmeli towuklar, ýani towuk keteň içine girmeli towuklar bar. Adam sapatly towuklar. Bir olara düşündirjek bolamda bu datlary. O towuň derejesinden aňy birazajyk ýokarrak adamlaryň derejesinde pikirlenip bilýän adamlara düşündirjek bolýar biz şu datlary. İň aňsat nemesem ýankyýal towuklaryň iň aňsat terminem bolanýan ýarlyklaram näme? Aýten konspirolog. Gözüne basyp bolmadyna görkezip oturýar dokumentleri. Men näme şu görkezip oturýar. Inni şu ýankyny şu 10 ýaşmyk şäher diýilýäni şu zatlar bilen delillendirýärler. Ine bu taýda rus dilinde de ýanky şäherleň şuýlar ýaly suratlar görkezilýär. Ine şu 10 ýaşmyk şäher diýilýän nämäni ýene gaýtalap, ine şundan biz diýe göreli almaly geljekde şular ýaly bolmaly şäherler diýip görkezýär. Inni bir aýtdyk ýa-ni Parijde guruljak diýdik, Melbourne ýa bundan daşary eýýäm şu plana goşulan dünýä 10 tany eýýäm şäheri gödüňde tutulan. Ýagny top 10 umlyk garadok mira diýe.
Yani akıllı şäher diýilip hataplanýan dünýäň 10 tane esas şäherleri diýe. Arkada goşmanlarlar sebäbi bu makalan ýadylanna men bilişime görä 3-4 ýyl bolupdyr. Inni haýsy şäherler geljek ýakyn ýyllarda akıllı şäherlere öwürjek. Şolar bady gypysyk durup geçeýin. Şu plana gatnaşyp öňde barjylyk eýem görkezip berenler. Meksikan ýani Cancun diýen şäheriniň etegini akılly şähere öwürýärler. Teredin şäheri tutuşlan öwrenoklar. Şäheriň bir belli bir bölegini alýarlar da geljekde esasy saýlandygy elita diýilýänler şo taýda ýaşajak. Galanlar näme bolsa bolsun. Da oňa da biz barars, näme üçin galanlar gödegine tutulanyk? Näme üçin bir şäheriň belli bir bölegi akylly şähere öwürilýär? Näme üçin tutuş şäheriň özüne öwrenoklar? Ene olam aýratyn sonra oňam jogaby bar bizde. Sebäbi ýanky başda biz görkezden sanymyz bar şu taýda 1 milyard adamyň sany gödegine tutulmaly. Geljekde 1 milyard adam ýaşasa bolýar. Şolaň ýaşaýyşy ýanky elektron kanslagerlerine üpçün edilmeli, galan adamlar bilen iş bolmaly diýilen pikirden uralýar bular. Inni ýanky näme gellikde Meksika şäheriniň Cancun şäheriniň bir raýony şol akylly şähere öwrüljek. Oňam tutjak meýdany 557 hektar eýen gurulşyga başlanypdyr 2019-njy ýylda. Ondan Inni bu taýda da ýanky bilen delillendirýärler. Aýdýa bu taýda diýä ýanky göýük ekinlere, parklara ullukan üns beriljek, ekologiýa araslygyna üns beriljek. Ine şu taýda diýä kömür turuşy garanyň diýä her ýylky möçörüne näçe çetse adaltmak hakyny ne ala dedilýär diýip şular ýaly beyni ýuwucy propaganda bilen adamlar köşeşdirjek bolýarlar. Onuň ýanky şäheriň hem ýaşaýjysy şu şäheriň çegindäki ýanky akylly şäherde şu Meksikan şäherinde 130 000 adama niýetlenen. Arkadaş şäheri Türkmenistanyň şehrinde 70 000 75 000 adam şu netlenjek diýilip aýdylýar. Indi bu taýda Meksikada ýanky şäherde diňe ýöne bir şäher alýar, şu şäheriň geçeginde şol ýanky kanslagera salynjaklar sany 130 000 diýip gödegine tutulýar. Indi ene bu şäheriň şu görnüşi şol raýonyň. Hamala teredim gömmögeden bolup ine ýaşyldy ona boljak senin bäkbidinde diýip suradan şeýdip bir öňe çekije diýip çekýärler. Inni beýleki bir şäher Toronto şäheri. Toronto şäheriniň eteginde ýanky akylly şäher diýilip bir täze şäher dörediljek, guruljak. Oňam tutjak meýdany 9,5 hektar boljak gaty köpemde. Ondan ýene indiki şäher Amerikan Birleşen Ştatlaryna, Arizona ştatyna, Arizona çöllük bir çöllük bar. Şo taýda täze bir şäher guruljak. Ödem inferiň şoň puluny, şoň investori, şoň çykjasyny çekjek adam kim? Bill Gates. Yani karamda da şu tanjymlara gatnaşyp beren öde Microsoft kompaniýasynyň odolky başlygy eýesi ýöne son kwagtlar aýagallygyna tanjym bilen meşgullanýar, tanjymlary maliýeleşdirýär. Bu görýän peýdasy näme? Görýän peýdasy şol ýanky adamlary bilen maksady näme? Bularyň ne pullon doýun. Bularyň maksady pullon ýokardaky zatlarlaryň bak. Yani adamlaryň aňyny, adamlaryň ruhuny dolandyrmak, adamlary edil resursiýal toklary ýaly el almak, dolandyrmak. Indi şol ýanky Arizona ştatyna gödegine tutulýan ullukan şäheri Bill Gates öz fondundan maliýeleşdirjek. Bill Gates'iň öz pullary öýdýärmi? Ýani kaýdyşym diýäl bu fondlara gelýän pullar bu adamdan öz gazanýan pulu diýäl. Oňa pul ýatyrýarlar. Şu proýektler aňyryndaky iri kompaniýalar şolar ýaly fondlara ýatyrýarlar. O fonddan soň ýanky ýaly maksatlar üçin harj edilýär. Indi o şäherde de ýaşajak adamlaryň sany 182 000 sany şol adama ilata niyetlenen tutyan meydanın 190 hektar teore bolar diýip demedi. Ýa şöylüň içinde guruljak da şular ýaly. Ondan indiki bir şäher Hindistanyň Bangalore şäheriniň eteginde boljak. Olam ýanky akylly şäher boljakmyşyn. Ine şular ýaly suratama, şular ýaly görkezilýär. Olam ýanky şäher tutuş diýil, şäheriň bir böleginde täze bir şäher dörediljek. Ýene biri Moskwa oblastynda, Moskwaň eteginde Rublyovo Arkhangelsk diýen ad bilen Smart City, ine akylly şäher dörediljek. 2018-nji ýylda şol ýerite näme geçirilipdir? Tender geçirilipdir. Indi şoň tutjak meýdanam 460 hektar meýdan boljak. Indi haşa guruljak şäheriňe mene şu taýda görüşüňe diýil, şular ýaly görnüşi boljak. Ondan indi kwar akylly şäher diýilen şäher Indi kwar akylly şäher diýilen Nevada ştatyna boljak. Amerikan Birleşen Ştatlarynyň Nevada ştatyny ony maliýeleşdirýän ýene bir Amerikan milliarderlerinden biri Jeffrey Berns diýilýär. Jeffrey Berns diýilen
bu milyarder kriptovalyuta bilen meşgul bolýar. Teredin öde kriptovalyuta bilen meşgul bolup gören adamny, ýani hakykatynda şolar ýaly proýektlerden gaça durajak ýaly täze kriptovalyuta diýilýän adam özi şolar ýaly bulçulukdan halat bolmak üçin ulanýar kriptovalyuta öde bolýan. Şol adamyň ödem şu dilli uşukdy. Ýani şolar ýaly atlara gatnaşyp ber, ýanky täze guruljak Nevada ştatynda täze guruljak şäheri maliýeleşdirjekmişin. Buňa möhür fondy we tutjak meýdan ýanky şäheriň 27 hektar gaty uly däl ýöne ýanky investor tarapyndan nemesçe maliýeleşdirjek. Ina umumy sur proýekti şolar ýaly häzir suratda şolar ýaly bir çölüň içinde oňam. Ondan indiki şäher Niderlandlarda, Niderlandyň ýanky Gallandiýan Helmond diýen şäherinde täze bir neme dörediljek. Rayon dörediljek, akylly şäher diýilen görünüşde. Oňam birinji tapgyrynda 100 sany aý guruljak diýe akylly jaý, soň indiki tapgyrlaram geljekde boljak. Ondan Amerika Birleşen Ştatlarynyň Boston şäherinde de Union Point diýip ýani akylly şäher dörediljekmişin. Olam Bostonyň merkezinden 10 kilometr aralykda diýe. Goşmaşa şäher 600 hektar territoriýasy boljak. Umuman şular ýaly akylly şäherler we onuň iň esasy da size görkezjek adam şu taýda Saud Arabistany, Iordaniýa hem Misir hem gatnaşýar. Ýani Saudiýa Arabiýa, Iordaniýa, Egipt. Bular hem gatnaşýar. Ýanky şu kanslager, elektron kanslager gurmak meselesinde ýöne bilen üçüňiň gurjak şäheri häzirlikçe iň uly proýekt hasaplanýar. Neoma bilen 3 ýurdum terişdesiniň esasynda. Diňe ýöne Saudi Arabistanyň häzirlikçe şoňa sarp etjek puly 500 milliard dollar diýip hasaplanýar. Bolmasa 3 şäher 3 şan ýurt bolup gurjaklar. Indi seredin şu taýda men bir zat görkezjek. Şu proýektiň video nemesi bar. Grafikasy, şu nähil görkezýärler, şolan gurjak şäheri. Bu şäheriň uzyňlygy, ýanky gurrun edýän şähermeniň uzyňlygy bu taýda ýazylgymy bu taýda görkezilmände 170 kilometr boljak. Gazal leňiniň kenarynda guruljak. Ine teredin şu taýda ýazylgy 170 kilometr long, 170 kilometr uzyňlygy ýöne iňi şäheriň iňi 200 metr boljak. Ine teredin. Ine bular adatçy şäheriň görünüşi diýe. Indi bular näme urjak bolýar? Geljekde diýe guruljak. Saudi Arabistanyň territoriýasynda guruljak ýanky akylly şäher diýilýän. Indi adat şäheri ýaly bolmadylar. Şular ýaly iňçejik bir şäher bolar diýe. Bir hemme jaýlar diýe şular ýaly bir iňçejik liniýede ýerleşdirjek diýe. Teredin adamlar çölüň içinde. Indi geljekde guruljak şäher eýen başlanan öýden guruluşuna başlanan şu. Ina guruljak ýerine maýdaýyn Saudi Arabistanyň demir gadagyna Enha Saudi Arabistany şu çal yer. Şu demir gadagyna enha Iordaniýa diýen döwlet bar. Ine bu saram Misir, Egipt. Ine şulan herhetleşýän ýeri başlady. Ine şu görýän akly bolanlar Gazal leňizi diýilýän. Bu ýokardaky orta ýer diýildi. Ine heredin şulan herhetleşýän ýeri başlady. Ine şu taýda. Bular görýän ýeri şu taýda Saudi Arabistanyň demir gadagyna şu Gazal leňiziň garasyna 3 ýurdum terişdesiniň hasabyna 170 kilometr uzyňlygy ýene şäheriň iňi bary ýogy 200 metr. 200 kilometr däl adamlar 200 metr häzir görkezýän. Ine içinde şular ýaly gurunuşlar boljak, ine jaýlar, köprüler, ýanky ýaly bir inçejik bir zolakda şular ýaly atlar boljak. Ine teredin daşam aýnaly boljak, ýani zerkalny görünüşde. Hatda şu daşyndan teredinde şu şäheriň özi görünmedi ýaly etjek bolar. Näme üçin o düşünüksiz? Daşı zerkalny örtük bilen örtüler diýip şu taýda şu nemesinde de ýazylgy suratlandyrylşynda. Teredinde daşy çöl, şu çölüň hem ýanky ýuguşuny şu aýnaly zerkalny neme diwara düşýär. Şoň diýär şu şäheriň guruljak şäheriň diýär daşky örtügi diýär. Şolar ýaly zerkalny aýna bilen örtüler diýilýär. Teredin. Çölüň içinden 170 kilometr ýanky iňçejik zolak bar ýok 200 metr. Ine şoň iňi 200 metr boljak. Teore onu suwum ýok, adam ýok, ýöne biz ýaşan niýet suwulanıp içine dersiýär, ýagny deňizden alınjak suw diýä duzdan arassalap. Ine bu şoň içiniň görünüşi. İçinden uçýan maşynlar we ýanky kvadrokopter ýaly maşynlar boljak da atlaryň şonam gödegine tutan bolýarlar da şular ýaly video neme edipdirler da rolik edipdirler. Menne
Adamlar ine şular ýaly tawuk ketek ýaly nemelerde ýaşamaly. Indi ödüňiz gödüňiňe getirin. 10 ýaşmytlyk şäher diýiler konsepsiýadan uraljak bolsaň, şu görgüli adamlar wa birinjiden ýanky diwardan daşyna çykyp bilmeliler. Ýa görýän isleýäňiz derwede diwaryňyz bar. Şoda hiç il gapy ýokdur. He daşyna çykmak bolanok. Diňe şuň içinde bolmaly. Buň içinde de sen hereketiň çäklendirilýek. Taňa 170 kilometr hereket etmäge de bular ýol bermez. Nihereden şuň beýikligini görkezýär. Birinjide ýanky diýýän adam şunda hiç ili penjere de yok, hiç il gapam yok. Şeýle şuňa girem, ýa-da girip çykpam bilen de. Buň ýörüýçe bir girilýän ýerleri boljak, ýöne gaýdy bir ýeriň taň daşyna çykma diýär ediljek bolýar da görnüp dur. Indi şuň beýikligi we şuň diwaryň beýikligi 500 metr. Şonyny käbir dünýä belli, ýa-ni binalaryň beýikligi bilen deňeşdirýärler. Ýa-ni Amerikan Birleşen Ştatlarynda Empire State diýip bir ýa-ni uly bina we 450 metr beýikligi. Şoň diýä şu diwaryň beýikligi diýä şoň içindäki jaýlanan beýikligi şondan beýik boljak diýär da, ýani 500 metr. Bular mina Parisdäki Eiffel başnyasy, ýani tele başnyasy, tele diňi, onun beýikligi bar ýo 330 metr da. Ne şoň bilen deňeşdiren bolýarlar, şular ýaly beýik neme boljak diýip. Seredin adamlar daşyndan seredäýme, bir ýöne bir çölüň bir bölegü. Ýöne şoň daşyna ýani ýaly zerkany neme bilen, gurşak boljak. Hiç il gapam yok, yine de yok. Uzunluğa mine 170 kilometre boljak diye. Adamlar şu eýem gurulup ýör adamlar. Men şunu var, konspirolog bolup aýdamok, ýa bir ödümden erçek diýip aýdamok, ine şu resmi saýtlarda dur, şu arkitektura boýunça ýörüýär saýtda şunu reklam edýärler. Eýem şu başlanan. Ödüm ýazylan içinde mirrored glass facade diýär. Beýdimem ýa-ni zerkalny şol aýna gurşaw bilen daşynyň diýe fasady diýe şoň bilen gurşaw boljak diýe. Hiç il hereden gapam ýok, penjere de ýok. İçinden belki daşyny görüp bolsa bolýandyr, ýöne daşyna çykyp bilenok. Indi şu taýda da şu şäherde bir 3 ýurduň ilatyndan 9 milyon adam ýaşamaly ediljek. Şu şäheriň şuň içinde ýaşamaly adamlaryň sany geljekdir diýe 9 milyon adam şu niýetlenen diýe şuň içindäki şertler. Ine köp bağlar, zatlar görkeden bolýarlar. Size diýe, bulan näme bir adamlar näme çek bolýan? Hemme dat içinde bolor diýe, hemme dükanam bolar, işem bolar diýe, spor zalam bolar diýe, medeni ýa-ni öýlerim bolar. Size näme gerek diýe, beýlek gidip görmek diýe da. Ya daşyna çykmak. Biz sizi şular ýaljak diýe, tok keteklerde. Bağlar, zatlar, ösümlikler bilen, güller bilen gurşap ýaşadar diýe. Iýmitiňden bererse, beriljek iýmitem näme? Bu gelecekte şolar näme berse şona iýmel bolýar. Sebäbi indi fermer hojalyk diýilýän zat boljak diýär. Bulan niýeti şol, fermer hojalygyna ýatyrmaly, biologik ýa-ni ekologik arasynda iýmit diýilýän adam seni özüň öňürüp bilmelýär. Şoň üçin ýa daşyndan özleri bir zatlar iýmit görnüşinde getirirler, bererler, şoň bilen oňardyň. Şo plan şundan ibaret. Indi şu gelecekte guruljak şäheriň görnüşi şu. Ondan biň ýeriň aşagyna gidýän böleginem görkezýär da. Ýokarky etajlary, ýokarky gatlary, ýokarky neme şäheriň ýa şuň turoplandyrylyşyny okudum da. Şonu esasy bölegi diýär şäheriň ýeriň aşagyna bolar diýär. Yani adamdan ýaşajak ýerler hem ýeriň aşagyna bolar. Beýle diýmek näme aňla diýär. Hatda sen çölem görüp biljek umanyň ýok, sen ne penjere diýilen zat boljak diýär. Tawa seni kondisioner bilen howa bilen üpçün ederler. Ýöne sen ýeriň aşagyna bolmaly, agla ýagdaýda. Ne şular ýaly. Adamlar indi ýa-ni näme bar ýatsa, şowrbatyň özünde näde herediň şu gün wataryň iri kampaniýalaryny guramalarynyň gatnaşmagyna şular ýaly planlary häzir amala aşyrylyp planlaşdyrylyp esasen hem şunu gün wataryň ýa-ni dünýä, bütün dünýä ykdysady forumy diýilýän ýaly gurama, husus guramalary ýa-ni äjitlen guramalary şu zatlar planlaşdyrýar. Ondan Birleşen Milletler guramasynyň öz içinde ýa-ni UN Habitat diýilen ýaly ýörüýte programmasy bar. Şolaň adamlary edip bir şu zatlar planlaşdyryp, birine geljek, bir de şolar kesipläp otyrlar. Biz şol adamlary biz saýlamyk. Şol adamlar bize salada salanoklar. Şunu isleýärmi? Ýok, biz ýa şunu ýetjek, sen girersen şoň içine diýär.
Kim sığmadı mı şoň içine giri bilmediňiz bol siz gödeňinde tutulýandyk. Ýagny maksimum 1 milliard adam gödeňinde tutulýar. Olam min tek maksimal ýagdaýda ýöne käbir bilermenden çaklaýşyça bular bir näçe million adam ýaşatjak. Tebe häzir ödümi hataplak görýärse häzir şolaň planlaşdyrýan akylly şäher diýilen şäherleriň sanyny ilat sanyny şolaň gödeňinde tutýan bolýan. 500 milyondan geçen ok, yani yarım milyardan geçen ok, maksimal ýagdaýda alanda da dünýäň her bir ýer şäherlerinden mesela Türkmenistana diň Aşgabatyň eteginde döredildi. Indi başga plan ýok olarda. Beýleki ýurtlarda jaşan ýaly, iri ýurtlarda käbir iri şäherleriň eteginde ýanky ýaldy goşmaça şäherleri döretmeklik gödeňinde tutulýar. Indi şolaňam şolary ilatlaşdyrmak baradaky planlaryny gödeňinde tutsak, umumyň alanda yarım milyardan geçekler ýyla. Diýmek bular şol ýeriň ýüzünde näderki ýola goýan şol emeli gıtçylyklary we emeli gymmatlaşyklary we häzirki emeli ağaçlyk bilen häzirki döredip beren zatlary ýuňaçlyk bilen adamlaryň başyna ýetmeli. Suw ýetmezçiligi, ekologiýa kynçylygy, fermer hojalyklaryny ýapyp iýmit gıtçylygyny döretmek, bahalary artdyrmak, adamlaryň aýlyklaryny galdyrman, şolar ýaly köhençlikleri hezawar etmek, onu ýuňaçlyk bilen ilat sanyna da täsir edýär. Onsuzam adamlar şolar ýaly şeýerde birinjiden çaga dogrusalar gelenok. Bir näçe nesilden soň ýa-ni eger hele iki tane hojalyk başynyň bir san çaga bolanyda ýa odurky adamlardan az bolýar. Adamlar çağıtlar ýaly bir tarapdan. İkinciden häzirki gidişine gidip otursa bular arasda ekologtadan arasda iými tönümlerini häzir ýatyrmak üçin, fermer hojalyklaryny ýapmak üçin bir giden alad edip bolýar. Alad edip berler. Näme üçin? Sebäbi onuň şol ýanky tebigi iými tönümleriniň ýerine bular bize öz isleýän zatlaryny berjekler. Oň içine näme yerleşdirjek? Ol imitlen hil nähil boljak. Ol adam organizminde nähil täsir etjek? Onu ögrenen ýok. Onu özleri ögrenendirler. Ýöne osary adaty adamlara açanaklar boldy. Saray. Ondan adamlaryň sanyny azaltmak diýilýän zat olaň elinde. Sana iýdirjek imitini üstü bilen onu pandemiýa diýip geljekde döretjek zatlaryny bakanalap sana urjak sanjymlaryň üstü bilen bular etjek işlerini etjekler. Eýem häzirden edip berler. Odurky sanjymyň häzir netijelerini görüp ber. O barada da her näçe gidilecek bolsalarym sanjymdan ölen adamdan şu statistika sany, şu sanjymdan soň ölen bolsa kimdir bir ölen bolsa sanjymyň ýyly ýani. Häzir soňky statistikaga görä 73% goly adamlar şu sanjymdan öldü diýip hasaplanýar. 73%, ýagny sanjym alan adamlar soň ölýär, dürli sebäplere görä. Ýöne soň öwrenilýär, häzir şu ýerüte şol oýunça geçirilen dürli klinikalarda geçirilen barlyklar we şolary jemläp ýa ýakynda bir hasawat çykdy. Men onu ýakyn wagtlary görkezler. Şu hasawatda aýdylyşyna görä, şu sanjymdan soň nähiller bir sebäp bilen ölen bolsa, şolaryň deriňelenini şu sanjym sebäpli ölenligini üstäçildi. Oňa şoň sany prosent hasabyna alynanda 70% diýip alynýar häzir. Şoňa da garşy häzir hiç kim işaret edebilen ok. Sen suwda da ýetip işaret edebilen ok. Elinde suwd amaň bar bolsa sen alymlaň doktoram bolsaň sen hiç işaret edebilen ok. Sen bir keselhanaň ýol başlasam bolsa baş verajam bolsa hiç işaret edebilen ok şu. Sebäbi bu zatlaryň aňyrsynda duran güýçler gatyl güýçler. Dünya Bankynyň maliýeleşdirme bilen edilýär, Birleşen Milletler Guramasynyň ýörüýte programmalarynyň üstü bilen edilip otyr, indiki ediljek zatlaryň şolaryň üstü bilen hem ýanky bütün dünýä ykdysady forumy diýilen ýaly guramalaryň. Indi soň bir aýtdyk, indi şol wagtyň ödünde de ýakynda men näme görkezjek bolýan, Türkmenistanyň adam hukuklarynyň ýagdaýy barada Günwataryň bir guramasy, diňe Türkmenistanyň da bütün dünýädäki adam hukuklarynyň ýagdaýy, söz azatlygynyň ýagdaýyna baha berip hasawat çykarýar. Şonda da Türkmenistan ine ştaýda 161 hany ýurda sigin berilipdir. Türkmenistan 159-njy orna eýeli. Ýagny iňizden. Türkmenistanyň yaramaz diýilip Demirgaly Koreýa bilen Siriýa görkezilipdir. Ýagny Siriýa 160-njy orna, Demirgaly Koreýa 161-nji orna. Türkmenistanyň 159-njy orna. Indi ene şuňam ýerüte saýty bar, şular ýa saýty. Indi buny taýýarlanan Günwataryň guramalarynyň biri Amerikan Birleşen Ştatlaryna ýerleşen Article 19, ýagny bütün dünýä jarnamasy bir zat, ýagny Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary baradaky ähli umumy jarnamasynyň 19-njy maddasy şol söýdüge metwat azatlygyna degişli bolan üçin şu gurama şu hadawat taýýarlan gurama öz ýanky şu öz adyny Article 19, ýagny 19-njy madda diýip atlandyrýar.
Şuň ady şondan gelip çykýar-da. Indi şu gurama aýtdyk gün watarda ýerleşýär, Amerikan Birleşen Ştatlaryna ýerleşýär. Indi hamala şolaň adam hukuklarynyň ýagdaýyny alada bildiren ýaly dep her ýyl bular hatabat taýýarlaýar. Bular köp sanly guramalardan diňe biri. Türkmenistandaky ýagdaýam tankid eden bolýarlar. Ýöne şol wagtyň özünde de şu zatdan aňyrsynda duran resmiler, güýçler hem Türkmenistanyň diktatory Haramoly ýaly diktatorlar bilen günden hyzmatdaşlyk edip ýanky ýaly planlar amala aşyryp berdi. Ýanky ýaly elektron kançlagerini döretmek üçin diktatorlar hyzmatdaşlyk edip oňa maliýet aýdan, oňa proýektlemek, oňa enjam taýdan injenerler mi, ýeneler mi, spesialistler taýdan gollap berip otýar. Inni şu fakna birazajyk ün ferseňiz siz düşünýärsiňiz. Halkara giýe siýasatynyň giýe siýasat diýen zadyň nähili oýunlugyny. Olar adamdan gözüni bir gurama maliýeleşdirýärler-de, şo ýurtdaky ýagdaý tankitlan bolýarlar, diýdirýärler. Ony insan hukuklary ýaramaz diýip. Beýle keli bilenem başga bir proýekti maliýeleşdirýärler-de, ýanky diktatory tankit edilýän diktatora maliýe gollawyny berýär-de, geljekde öz ilatyny kançlagere, ýagny elektron taýdan ilerlemek üçin taňa şular ýaly mümkinçilik döretjek, biz sizi maliýeleşdirjek, biz senniýe şular ýaly şäher gurdyýa, şular ýaly elektron enjamlaryny oturtdyýa, öz raýatlaryň her bir ädemini kontrollik etmäge biz sana mümkinçilik bereli, ýöne sen şu proýekde gatnaş diýe. Şonu diýenem şol bir adamlar, şonu maliýeleşdirýänler we ýa-ni insan hukuklary goraýan gurama diýilýän maliýeleşdirýänler şo bir adamlar, şo bir fondlar, şo bir banklar. Ondan ýa-ni ýaly adamyň hukugyny elinden almak üçin amala aşyrýan proýektleri maliýeleşdirýän şo bir haramzadalar. Aw, bir gurama tankid etdiren bolýar diktatory, beýlek tarapdan ýa-ni diktator bilenem beýlek guramalar hyzmatdaşlyk edip otýar, hatam aýylgan proýektler amala aşyrmak üçin. Ine şu kıyıska jaydamızda halkara siýasatynyň ýüzi şu. Düşünje adama şunu ödem yeterlikdir diýip umyd edýän. Indi bu meselede esasy ulanjak adam şol sanly neme diýip barata, pul diýip barata, sifrawa valuta diýilýär, orsça, ingilisçe digital currency diýär. Indi bular näme etjek bolýar? Şulatlar dolandyryp oturan güýçler, bular ýakyn wagtda ýuwaşlyk bilen sanly pul bilen düzgün düşünjäni giýirecekler. Şonam şu praktika giýirecekler. Indi sanly pul ýemeklik näme anaýdy? Ýagny digital pul ýemeklik ol sen bank katabyňda pul saklap, soň kartyňy alyp, islenlik ýerde soňup beren puluň däl. Bular näme etjek bolýarlar? Bular aslan nagd pulu aradan aýryp, hiç bir nagd pul bilen düşünjäni aradan aýryp, hemme adamy şu sanly pul bilen, ýagny elektron görnüşde bar bolan elektron görnüşde dolandyrylýan pullary giýirecekler. Öýlerem şoňa diňe bir guramaň ýa-ni kontrollik etmäge haky bar. Olaram merkezi banklar diýilýän guramalar. Merkezi banklar diýilýän guramalar hem döwlete degişli guramalar däl adamlar. Ýöne giýirip seredip görüň. Merkezi banklaryň islenlik bir ýurdun merkezi bankyna giýiň, Orsiýadyň merkezi bankynyň saýty bar. Şoňa giýip seretseňiz, merkezi bank diýilýän bank, Orsiýadyň banky, hususy gurama diýilip ýazylýar, hususy kampaniýa. Döwlete de degişli däl. Hususy kampaniýa Orsiýadyň raýatlarynyň hem Orsiýadyň döwletiniň maliýe meselesine dol jogap berip şonu kontrol edip şoňa serenjamlyk edip oturan gurama. Oňam iýeleriniň kimdigini belli de onu gizleýärler. Oň iýeleri hatda Orsiýadyň içinde de däl bolmagy mümkin diýip şaklanylýar. Indi şolar ýa-ni merkezi banklar diýilýän banklar şu sanly pul diýilýän zadyň özüni tuş hemme ýurtlarda diňe şolar dolandyrjak. Ýani kiçi banklar, ol banklaryň filiallary diýilýän yerli banklar diýilýän zat boljak däl. Olar ýuwaşlyk bilen şonu aýyrmaklaryň uğruna. Indi şol ideýanam şu gün 2023-nji ýylda 114 tane yurt gollaýa diýilip ýazylýar. 114 tane yurt, ýagny dünýäde 193 tane yurt bolsa, öz başdak yurt, ýagny Birleşen Milletler Guramasyna agda bolup duran yurtlaryň tany 193. Şolaň 114-ti eýýän şu sanly pul diýilýän zady giýirme uğruna iş alyp barýarlar. Olam tutuş dünýäň içerki önümçiliginiň 95%ni 95%ne eýilik edýän ýurtlar hasaplanýar şolar. Tutuş dünýäň içerki önümçiliginiň.
Yani iri yurtlar, hemme iri yurtlar şoň içinde bar. Indi bunam näme üçin gerek? Şunu giýirmeklik. Bu ýene de bir ýankyda da bar ýa. Şol akıllı şäherler diýilen şäherleriň içinde ulanjak pullar inni siziň bank hasabyňyzda nagyt pul görünüşinde pul ýatyryp soň o nagyt görünüşinde bankomatlardan almak diýilen zat inni o taýda ulanjak däl. Ulanjak däl. Ol diňe siz virtual ýagdaýda tarp edebilýäňiz, olam daşyndan kontrolly edilýär. Şol puly siziň ulanylmagy, siziň gazannym diýen puluňyzy öçürmäge de ýa-ni Merkez Bank diýen guram bolan mümkinçiligi boljak. Şolaň kanuny mümkinçiligi boljak. Şola islese, ýa-ni siz garasanaga düşdüňizmi? Siziň reytingiz pesellimi? Şolar birinjiden siziň ulanjak puluňyzyň meşgulini çäklendirip bilýärler. Ýa-ni sen şu gün bir günne sen soňup biljek puluň aýdaly $5. Ine men ýöne mysal hökmünde aýdýan. Ago bir hepdede soňup biljek puluň $50 aýda. Şondan köp sen soňup bilmeli. Etmek isleýärlermi? Şonu edip bilýärler. Şonu etmeklige şolar öz ellerine şoň mümkinçiligi alýarlar, ygtyýarlyk alýarlar. Şu akıllı şäherler diýilýän şäherleriň funksiyonlarynyň biri hem şol. Adamdan hatda şu ulanjak sanly pullaryny distansiýon ýagdaýda ýagny aralykdan dolandyrmak, şoňa da kontrollik etmek, şolaň ulanmak mümkinçiligini. Indi sen ýöne nagyt pul kiýsäň asadyp gaçyp gitjek gumanyň ýok. Sen bir ýerden başga ýere hatda gaçyp gitjek bolsaň saňa pul berek. O pulum sen ýene de virtual ýagdaýda, ýani elektron sanly pul hökmünde sen ulanyp bilýän. Oňa da ol ýanky zatlary dolandyryp oturan şäher dolandyryp oturan ýurtlar dolandyryp oturan merkez banklar dolandyryp oturan güýçler şoňa ýanka el ýeterli olar eli ýetdi. Şolar kontrollik edip bilýär şoň. Distansiýon ýagdaýda. Şolar islese saňa gitmäge ýol berýär. Islese sen gitmäge ýol beren o kiçer gitmäge. Şo pulundan ulanmaga saňa ýol berýär, islere şo pulun ulanma diýär edip bilýär. Ana şol ýanky akylly şäherler diýilen konsepsiýaň düýbünden şolar ýaly planlarym ýatyr. Bulam diňe bir giden plandan ýöne diňe biri, ýani şonu aýdyp otyrýan, ýani digital pul diýilen, sanly pul diýilen zat näme üçin bular giýirecek bolýarlar. Şo bir giden ullokan planyň içindäki planyň biri bulam. Ine ýene bir masal getireýin. Şonu günwatar bilen ýakynlaşyp, ýakyn hyzmatdaşlyk taklap başlan ýurtlar ýa taklap hyzmatdaşlyk alyp barýan ýurtlary ýene köp zada boyun edýärler. Ýani ýakyn Ukraina prezidentiniň iş dolandyrýasynyň, ýani prezident administrasiýasynyň ornwatary Rostislav Şurma diýip bir çykyş edýär, ýani Ukraina diýär. Ýani ýurtda diýär, Ukraina hökümeti diýär, ýurtda diýär, nagyt puly ýatyrmaklygyň planını biçýär diýär. Yani şonu planlaşdyrýar diýär. Şo arada iyun aýynyň geçen aýyň ahyrynda ýörükde beýanat bilen çykyş edýär. Ukraina ýokary derejede etmedi. Prezidentiň iş dolandyrjysynyň ornwatary şo arada beýan edýär. Ýöne diýär biz diýär häzir şo meselen maslahatlaşyp berýän tek prezident tarapyndan diýär doly radylyk intakbet almadyk diýär. Ýöne diýär hökümetde diýär şolar ýal plan bar diýär. Yani Ukrainada diýär nagyt puly ýakyn wagtlarda aradan aýyrmak bardy. Indi şu halkyň bäkwidine, elbetde halkyň bäkwidine diýär. Halk bilen bular salat alışýarlar, maslahat alışýarlar. Ýok. Biz hökümet derejesinde näder planlaşdyryp berýär. Ony halka salat almana mädir ýola goýsalar bitjek ýeri ýok. Bu ideýa, indi siz pikir edýänsiňiz, şu ideýa ýanky adamyň öz kellesinden gelen ideýadyr diýär. Ýok, buny şolary boyun edýärler. Bolmasa şolaryň bäkwidine diýär. Ödem näme üçün? Aýda korrupsiýaň öňüni almakda diýär, bir goýçary diýip hasaplanýar. Şol adamyň özi, ýanky diýen adamyň özi korrupsioner däldir diýäňmi, ýa para almaýandyr diýäňmi? Şoň garaçyny bilen şol korrupsiýa garşy çykyş etmek niyetinden uralýandyr diýäňmi? Elbetde ýok. Ortaýadan Ukraina ýa Gazakistan ýa Amerikada diýen çynoluklar haýsy şol korrupsiýaň öňüni almak üçin jan teni bilen çykyş eder diýäňmi? Elbette der. Şol adamyň özünde de bähwitler, şo para almak meselesinde, korrupsiýa meselesinde de. Ýöne şol adam mejbur edýärler. Şol adamyň geljekini ýetili şeýle mamatly diýär, şol çağalary eýlek gitjek bolsa da nagyt pul götermek olar üçin bähwitler. Hemme de ýöne elektronika baglap goýman, ýanynda bir ätiýaşlyk nagyt pul bolsa da teňe ýam näýlem bolsa goşmaşa variant. Ýöne bular şo varianty hemme dol el ýa aradan aýyrmakçy. Ýani şolar diýip kimleri gödüňe tutýan, şol adama da
Ýani Ukrainçany onuňda da görkezme berip oturan şolan kurantyrlary. Ýani gün watarda şu zatlaryň ýanky aýdyşym diýýäli planly bir şey oturan adamlar ýanky diýdirýär. Edi totuş ýaly ýanky ýal taýratdyrýar, ýanky planlary ölan etdirýär. Ölan etmek bilen hem adamlar näme taýýarlaýar? Bolýa edil şugun etmeýärler. Ýöne adamlary hem psikologik taýdan taýýarlamaly, şonu ölan edip goýmaly, aýdyp görmeli. Ha, ýuwaşlyk bilen şoňa taýýarlamaly. Soň ertek gün onuň giýirlenine adamlar ay vay dik girip durmalar ýaly ýuwaşlyk bilen taýýarlamaly. Ina adamlar şo bidiňine arkada şähermeden aňyrsyndaky ýatan planyň gurruňy şu. Köpeğiniz şoň düýüp manasyna, düýüp maksadyna ünsereňdok. O gülüşdiňiz, zat etdiňiz, goýduňyz. Ama bir giden synçylar hem şonu ýal kabul etdiler. Ay bir kelesaň diktatordur da Türkmenistanyň diktatorynyň nowatdaky hokuksydyr da diýdiňiz goýduňyz. Ýöne bu diktatoryň hokuksy, bu Türkmenistanyň diktatorynyň kellesine geljek adam diýär ol. Bu Türkmenistanyň diktatoryny dolandyryp oturan güýçlen plany. Şolaň adamzada garaşy Türk şoltany Türkmenistanyň halkyna garşy gönüktirilen şeytani planlary, şeytani şähereti. Ana şol arkada şäheriniň guruluşy, ana şonu görkezip otur adamlar. Men şu zatları ýönetirdiň iň bolmany häzirden pikirlenmeňiz üçin aýdýan. Indi näme etmelilen sonra ol başga sonra. Oň çölgüde o hakda biz soň aýratyn gurrun eder. Ýöne ilkinji nowatda pikirlenmekden başlamaly. He, beh bular ýaly adam bar eken edip iň bolmany bir pikirlenip başlamaly. Uklap ýatmaly. Onuň ýurdu kimleň dolandyrýanlygy hakynda birazjyk pikirlenip urarsaňyz, nähili oýunlaryň esasynda şu zatlaryň edilýändigine düşünip urar. Indi ol köne şygarlardan çykmagyň bir ýam wagt telli. Ol köne siýasat diýilýän zat indi işläni oksydyň mundan 10, 20, 30 ýyl mundan ol eşden zadyňyz. Öwrenen zadyňyz indi işläni ok dünýä siýasatynda. Dünýä siýasatyny bütünlei başga ýol bilen gidip barýar. Bütünlei başga maksatlar bilen gidip barýar. Mana şu günlükçe ýanky tema boýunça aýtjak zatlanma şolardan barat temany geljekde dowam etdireriz. Ünfer dinleýän üçin köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanış bilişleriniz bilen paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy ugrundaky işe sizem ýardam edin.